Assalamu alaikum. İyileşler, hanımlar ve cenaplar. Birinci dekabr Türkmenbaşynyň öldürilen günü. Gepleşigim şo barada bolar watandaşlar. Şo maksatla atjan ýatdan çykaranlara ýadyna salmak. Ýöne Türkmenbaşynyň ölen günü dogry bolýarmy ýa-da öldürilen günü dogry bolýarmy? İkisiniň arasynda yer bilen gök ýaly tapawut bar. Çünki Türkmenbaşynyň ölen günü diýmek, biram öldürilen günü diýmek. Ýöne Türkmenbaşynyň ruhy şat bolsun, näme-de bolsa Allah diýýärdi. Allah Hudaý diýýärdi. O bolar aber içiňizde Hudaýdan gorkup, o halk üçin işlejeňiz diýýärdi ýygnaklarda. Öyle meni oturup seyredýän käwat seyredýän bolyn Türkmenbaşyny emesin eger halkymyz, adamlarymyz şu bolsa olam biraz ýalňyşrak ýol saýlap durýany adamlardanam gerekdiler. Birazajyk bedenizlik bardy. Birazajyk däl baýa, ýani o wagt gariplikden çykan halk hemmemiz deňrek ýaşaýardyk. Hiç kimde bir ütköşük maşin ýokdy, ütköşük jaý ýaşaýyş häzirki ýaly baý gariplik ýokdy. Häzir Türkmenistana gidip gelenler aýdýar, diýe, aňar gaterwet baý garip bolup duraw diýe. Gaterwet baý garip bolup dur. Baýa gaty baý diýe, garibam gaty garip diýe. Yani orta watlak gitipdir watandaşlar ki ýurda aýakda saklayan her wagt orta watlakdyr watandaşlar. Yani orta watlak diýäniň mysal üçin sadykdaky terbiýeçi, mektepdäki mollum, salgyt gullugyna işleýän işgärler, hekimlikde, administrasiw ýerlerde işleýän işgärler, budjetnikler, orta watlak şolar watan. Hatda daýhançylar, ýer eýeleri, kärenler, olar orta watlakdanam ýokary bolýan adamlar. Çünkü olar önümçülük bilen meşgul bolýarlar. Bir ýyllap ýer sürýärler, birden zat ekýärler. Olar gowrak, aýlyk alyp gowrak durmuş görmeli adamlar. Hemme kişi deň boldy şu wagt. Ýani orta watlak ýok. İşsizem bir, aýlykly mollum işgärem bir, eýleki beýlikden bir watandaşlar. Hatta işsizem iş gözlemäge Türkiýe gaýdýar. Mollum işin taşlap Türkiýe işe gaýdýar. Beýlikler hem şon ýaly. Yani watandaşlar orta watlak gitdi. Gynansaňam ve Türkmenbaşyň döwründe näme de bolsa bardy şu orta watlak. Bir de şu wagtlar mollumçylygyny taşlap Türkiýe gaýdýan neçem doktuk ýöne häzirki gelen günümüz mollumlar, yani mektep mollumy, fizika mollumy, kimisi ingliz dil mollumy, yani ýokary diplom alan adamlar işini taşlaşyp daşary ýurtlara işe gaýdýan döwre geldik. Baý garip döwre geldik şu wagt. Baýlaňam köpüsi belli, yani nädip baý bolýany. Esasanam ýokary wedipeli organ işgärleri adamları gorkudup talap baý bolýar, yani halal dähmet bilen baý bolýany ýok olaň içinde. Ya bir kim däl domrul spektaklyny göreniňiz bar bolsa, görmedik, näme görkezden oklaram, o spektakl oýnan oklaram. Men çakam Molny epizodynaky teatra gidip görýärdim şonu. Däl domrul biri bar, köpürden geçmejege de geçirip dawai pulun töle, pazyň töle diýip geçmejegem geçirip ilka geçenlerden alýar, soň geçen adalyaram bolun geçmejegem zor bilen köpürden geçirip pulun alýar da şon ýaly
Organın işgärleri hem şu wagt Türkmenistana özünün oturun postundan geçecek bolýan adamlardan salgyt töleýär. Yani şu men hakym töleseň sen işiň bitýär. Men hakym tölemeseň sen işiň biten okdan otyr. Yani tamojnik özüne gelen telekeçiler şey dip otyr. Migrasiýa işgäri özüne gelen ýönelik raýatlar şey dip otyr. Hawa. Her kim şolar ýaly watandaşlar. Nur salam, bizde agdy birlik ýok. Görseň Täjikistana oglanyň ölümi üçin video çekip durulur, bizde ýok. Конечно, Täjikistan o Täjikistan watandaşlar da Russiýanyň ilçisini Täjikistana Daşary işler ministrligine çağırıp eline nota berdiler watandaşlar. Yani nota diýilen zat döwletleriň arasynda oýnanjak zat däl, yani gidin de öwrenin nota näme. Ki Täjikistan Russiýanyň ilçisini çağırıp eline notan goşurdular we şu ölümi gow edip barlan jenaýetkerler tapyň, jazasyndan beriň diýip nota goşurdular. Konkretna güýgü serede otursun bolan Täjikistan daşy şolum diktatura bolan şolum öz halkyna geçikän eken beýbe. Şuna şun Türkmenistanyň ýekece raýatyna geçikän ýerini görmedi bu watandaşlar. Ýekece ýerde Türkmenistanyň halky üçin bir ýurt bilen gepleşip geçirip näme bolan, näme eýden, näme beýden sorap talap edip bolmasa näçe gyzlamyz öldürildi Türkiýede. Näçe gyzlamyz öldürildi watandaşlar. Yok. Şu hükümeti kim gollayan olsa şolaram dönük eken var, men şoňa göz ýetirdim yani. Dönük, batan dönük şolar. Haýnam şolar. Çünkü o nähili halkyň arkasynda sen hükümet bolup sen durmasaň kim durmaly bu halkyň arkasynda? Türkmenistanyň ilçileri, ilçhanalar durmajak bolsa ony haýsy una gerek bolar? Näme gerek bolar? Men şunu hiç eşitmedim yani Türkmenistanyň hökümetiniň bir raýat üçin arkasynda duranyny eşitmedim yani. Ýönen ha Täjikistan durdy, Azerbaýjanyňky neşdik, Azerbaýjan öz raýatlaryna amonlar dipip gapyp salanna İlham Aliýew nähilek jogap berdi. Watandaşlar yani özekler tagam dur özüniň watandaşlaryna til tupan alsyn, ýen alsyn ýanyna durlar. Ýok. Şu merkeze Aziýanyň içinde bir bilinki şun ýaly watandaşlar. Bir şu Türkmenistan şun ýaly. Inansagam halkynyň arkasynda duranok hökümet bolup. Yani barlygynam diýoňok ha näçe tanak okuwçy şu wagt kösenip berýän dursunlar şolar üçin durýan. Hani ilçhanadan gördükmi ilçhanadan biri bardymy şotaý. Munça okuwçylar näme üçin kösenip berýär, näme bolup berýär, gyzyklanyp zat edip duran ýerini görmersiňiz watandaşlar. Menden sorak geldiňiz maý diýer gaýtam. İlçhanaň berjek şoňa näme menden sorak geldiňmi okumana diýer gaýtam. Wa kakoy narod, takoy величество ýadynda saklanuruşka diýe dogry diýär. Nawa. Hakykatym Türkmenistanyň äskerenoklar berdi. Hiç ýerde de äskerenoklar. Dubayda da äskerenoklar, Türkde de äskerenoklar, Russiýada da, Belarusyada da. Ay, nire barsaň bar aýo. Türkmenistanda diýen bolan ne şu taýnyň halky, ne şu taýnyň hökümeti hiç kimse de äskermeýär. Teýäri biziň özümiz şu ýol saýladyk da. Yani gorkup oturmak we dymmak ýol saýladyk. Ýa-da mitinglere, protestlere çağırış edilse gelmän, goşulman, bahana tapdyk, hemmemiz günäkär şoňa bar. Yani menem bir yani ütköşük bir sizden tapawutlanýan ýerim ýok adamlar. Yani menem eger boljak bolsam siz ýaly bolup bilýärdim yani. Yani geley borlay diýişim gasaýyn sabr edeýin, sesim çykarmaýyn, şu hökümete dänim ýollar açylanda gider saray öýe diýip oturup bilýärdim yani. Ki men şo jogapkärçiligi aldym, pikir etdim, halk men ýalylar, özüm ýaly mertdir, o ýanymyzda durar diýip pikir etdim daray bolun. Bu wagtda biziň aktivistlerimiň köpüsi bar, watandaşlar näýlisene yani özlerini mert taýan bolup görenlerine seretme. Yani
Sağ aymalca adam mertligi var. Olamam içinde hem mesel vatandaşlar. Onun yüzü yeňsesinde del hiçbir özüňiz görýänsiňizdirler. Mert süren ot bölümlerine seyretme yani. Mertlik yok vatandaşlar yani şu an halka ayağa kalmak protestine çağırışı da koşuş bilmeyen yani şu derece korkyan yok men baydam söýýän näme diýen bolşup bir ýurtlara sığınışyp ýörler özlerim. Bir aýtsyn ama var vatandaşlar yani ona bir aýtsyn neme şu şolar ýaly odan neme diýenler aýtsyn ýatlasyn baýdak o tarapda däl Türkmenistana vatandaşlar baýdamyz. Bir ýatlasyn yani baýdagyň Kanada'da däldigini, Germaniýada däldigini bir ýatlasyn. Hawa vatandaşlar şoň üçin mene hayran gelen derejemiz şu günden sagam üşölüň diýýärler ýöne üşme üçin çağırş eden oklar. Yani onun many bolmaýar da, seniň mert bolmagyň bolmaýar da. Eger bir zalyma garşy üşmelligine düşünýän bolsaň, onu üşmäge çağırşam etmeli. Yani öz-özünden üşmejegi belli da. Öz-özünden her etjek bolsaňyz Türkmenistanda şuňa çenli vatandaşlar kän täýip boldy üşme üçin. Gatken täýip boldy. Ölümler, ýetimler, hökümetiň eli bilen öldürilen, padwallarda urulyp ýenjilip öldürilen adamlar. Yani Täjikistan özüniň bir sanjak 10 ýaşlyja çagasyna eýe çykyp halky nähilek hereket reaksiýa bildiren bolsa, biz şuňa çenli 14 ýaşlyja Süleyman Tursunbaýew da görkezip bilmedik şonu. Hiç kime de görkezip bilmedik. Yani Türkmen halkynyň men aýdaýyn ýekece de ýüzü ýok yani. Hiç kimimiň ýüzümiz ýok. Bir sanak jenaýatkara, bir sanak öldürilene ne garşylyk görkezdik, ne sesimiz çykardyk, ne duýgudaşlyk bildirdik, ne ýanyna durduk. Türkmen halkynyň şu temada gürlemäge ýüzü ýok yani. Ýok vatandaşlar, hiç kimimiň ýok. Bir aktivistler sesini çykardy, galany diňe dymyk gelmegi saýlady yani. Şoň üçin beýleki döwletlerde halk geçik ya, vatandaşlar sanaýmal aktivistlerden ok. Aktivistler biz sizi aktivleştirjek bolýas biz bilem. Bizim sizi aktivleştirjek bolýas. Bizim sizden tapawdymyz ýok. Yani aktivistler DNK-sy, RNK-sy ütköşük däl yani. Aktivistlerim sizinki ýaly etten, gandan, damardan aktivistlerim. Biz nemeden aýdan gelemdi ok ya. Ýörüýte Türkmenistanyň halky üçin iyi berilen, bir ýurtdan ösürilip, ýetiştirilip, getirilen adamlar däl yani. Bizim şu siz ýalak, şu Türkmenistanyň Jokram assysyna gördük, şu taýynyň Garawum kanalyna gördük. Ýaşdygymyzy turtuklyja suwa düşmäne de gitdik siz ýaly Garawum kanalynyň suwuna. Ve kanallarda bağlygam tuttuk içine girip nähili ayakkalaňa daşaryň gyzygyna ýörep ýa daşaryň suwuny buýdyň üstüne tipu gördük siz ýaly. Siz ýaly adam yani prosto sizler bilemdi o köpüňizi bizi aýratyn görýäňizmi, bizi tapawutly görýäňizmi? Ay bular edip bilýär, biz edip bilemdi ok diýip özüňizi nimeçek bolýaňyz. Gaty ýalňyşýaňyz. Nur Telegram'ına yazın işölün olanlar. Nesip bolsa yani Nur'un Telegram'ı gerek gel vatandaşlar 21. dekabr 21. dekabr Türkmenistan'da arçalık kurulandır men habarım yok açıkçası. Badıra arçalık her ila guryalar bile mok böyle arçalığı ayırdılar mı? Badıra her vilayetin merkezinde arçalar ya da etraflan merkezinde daşrak yerlerde var. Bollu şota güýşüň vatandaşlar ana Nur'un Telegram'da şol Nur bilen jaňlaşýan bolmak gerek gel, Nur bilen tanışýan bolmak gerek gel.
Onun için ana şu taýy üşýäňiz üşeliň. Ýani çislo da gowy 21-12 awa 2025-nji ýyl 21 men ýürüýte çağrışsız geçip bilmedim näme üçin diýsem men 21-ne şol sanna Türkmenbaşy pakiriňem ölen güni, öldürilen güni, hasta boldy, öldürilen güni 21-nji dekabr jaýlandy. Şonda Türkmenbaşyny aslına sereseň köpümiz belki inni gowy bolar diýip belki birazjyk begenlik şonda. Men özümden aýdaýyn 21-nji dekabrda Türkmenbaşy pakir ölenini şoň telewizordan göni ýaýlymda görkezdiler, ýadyňyza düşýän bolsa. Gördüm menem, gynandym. O wagt men Türkiýede dodum ýana 21 dekabr 2006-njy ýylda Türkiýede dodum. İşläp gördüm. Şoň ýer bilen radiodan eşitdim ölenini. Ondan gynandym, gözümden ýaş aýladym. Erkekçe şol näçe ýaşymda bolýakam? 25 ýaşymda bolýan watandaşlar. 25 ýaşymda prezidentimiň ölenini eşitip menem gözümden ýaş aýladym. Şotaki bir hili atamyz ýalakdy daray bir ýygnaklary zady. Edil häzirki ýalak gorkunç däl ýaşaýyş watandaşlar. Edil häzirki ýaly Türkmenistanda ýaşamak bular ýaly gorkunç däldi. Häzir gaty gorkunç watandaşlar bir hili hakyňdan talap edip bilen zok. Bana diýdar neresi näme etdiler watandaşlar? Diýdar neresi näme etdiler? Kim bunam aýdýamyşlar o azatlykda watandaşlar. Onam aýdýamyş. Näme iki san kelläňiz barmy? Birini goparsalar ikincisi bilen ýaşap bilerini öýdýänmi? O diýdaryň Hitrovskynyň öldürilen eşden saňa diýämş organ işgärleri sizi watandaşlary polisiýa çağırýaňyz da. Awa şular görýäňizmi, ýazýaňyzmy ýa näme mi diýip çağırılan adamlara diýämmiş. O ölüsüňiz gelýärmi, näme mi? Ana öldürdügän, ha näme edip bilirler, ana öldürdügä diýdar diýämmiş. Ana diýdar öldürdügä, näme edip bilýäňiz diýämmiş o watandaşlar. Gaty gorkunç şu Türkmenistanda ýaşamak. Hudaý wa bilemok siz nädip bular ýalak la hi aydym sazlar bilen videolarda geçip görseňiz men onu da düşünemek köpüňiz bar. Hani bize hayran o ne hilek yurt ki yetim gymmatlanýyny aýdan adamyny äkidip öldürip bilýär o. Kim o hiç kim hasap beren o. Ki ol aktivistler däl watandaşlar. Özüňiz görýän bolsaňyz şol bolan bilen biz birgede ne görleşen ýerimiz bar, ne efirimize gelen ýer bar. Bak, efirimize de gelen ok şol bolan. Şol bolan bilen ýazaşanymyzam ýok. Ýekece ýerde ýazaşan zadymyzam ýok. Ne liçkasından, ne dadından. Ol bize de söýükdi hatta. O Taliba da söýükdi, bize de söýükdi ýere gelenler. Yani Sapar Murat Ataýewiç Niýazow watandaşlar. Indi men bilemok ýany Türkmenbaşy näme de bolsa merhemetli ki bular ýalak edip duranok gaýtan bol öz organ işgärlerini aýwan açyp zat edip ýygnaklarda gater we Türkmenbaşydan gorkýardylar organlar zatlar. Häzir organlaram gorkan o gurban bollanam terdardanam. Öllür, dogry, paltala diýen ýalak buyruk beren ýaly. Görüm watandaşlar özüňiz. Yani bilinkä aýtmak adamlar bilinkä aýtmak. Ha 21-nji dekabr hepdeniň bazar güni saat 12 bilen 21:00 aralykda 12 bilen 9 aralykda bir gezilenje çykyp bilýäňiz. Hem Türkmenbaşyna öldürilen güni tapady ýok Türkmenbaşynyň mazarlygyna da aýlanyp bilýäňiz. O güni ziyaret edip bilersiňiz. Näme de bolsa öldürilen güni. Beýdiýsem gurban boldy serdar sen öňürtülämi halkdan. Öňkü saparam sen
Öldürdüňiz diýdik bolan ertesi gün gül goýup duran bolduňuz bara. Öldürdüňiz ýöne hakykam. Türkmen başyny öldüren Gurbanuly Berdimuhammedow eken watandaşlar onu meýatdan çykarma. Hawa. Hawa da onu öldürmese onu özü türmäge girmeli-de. Onun özü türmäge girmejek bolup Türkmen başyny aýyrdy aradan. Bir yurt başçymyz asıl jenaýetkär eken watandaşlar o. Adam öldürip bören ganhor eken ha. Biz onu tanamandyrsa. O sağ bolsun. Yıllar soňra bolsa, gijem bolsa, hakikat ortaga çykdy. O talip inimizden eşitdik, özümizden hayran. Hakikatdan ham zeherläp öldüripdirler watandaşlar şonu. O Türkmen başyny TikTok'da paýlaşýar, öň ýatlany oklar täp näme. Türkmen başyny küýse urdular ýani bu adam ozurdy ýani. Bu adam Türkmen başyny ozurdy. Ki bolmasa Türkmen başam neresi soňky ömrüniň soňuny gaterwet gysy. Türkmenistan gaterwet gysyldy şo adam watandaşlar. O mary bilen Aşgabatyň arasynda 13 tane post bardy watandaşlar. 13 tane postun adyny, familiýaňy ýazdyryp, pasportyň bilen baryp görkezip şeýdik geç gitmelik. Gözüňize getirin ýani 360 kilometr ýoly 13 tane postu o taýda her ýolun bar ýanam durup adyny ýazdyryar bolyn. Olam watandaşlar nime bolýar? Her kim baryp adyny ýazdyryar, oçurt bolýar o taýa. Onun mun eglenmeli şo taýda sen her postu 20 mun geri gelende yarım saat. Çünkü kim ne şoför maşynyň içinde 4 adam ma bolsa, özünden başga özüninkine alyp 5 adamyň pasportyny alyp akoşka baryp şonu belletmeli. Plany trap, plan näme diýip adresi, biram nemesi watandaşlar. Yani şu zatlardan soňam öllüdänim postlar gallyrly. Postlar gallyrsaňam bolýan eken ha. Picture post koymasaňam bolýan eken näme bolu ütgüdüm barda. Ýok. Yani şo wagtky posty onu muny saklaşdyryp eşi bir adam uzak wagtlap Wikipedia otursa anka taşýan eken. Bir adam uzak wagtlap Wikipedia oturmaly adamlar. Asla da Wikipedia hemme jogapkärçiligini özüne alyp, hemme wlastam eline saklamalylar, ol bir adamda bolmalylar. Ýurdy bir adam dolandyrsa, bir adamyň eline berseň, şular ýaly bolýar watandaşlar. Hawa. Ýurdy bir adama berseň, şunu ýaly bolýar. Beýnem taýan. Näme üçin bolmanan bir adama bermeli? Näme meclis bar, deputatlar bar. Olaram kelle döwsünler. Näme üçin bir adam kelle döwmeli hemme adam? Olar öz arasyna diskussiýa etsinler. Prezidentim dinlesin wara. Olam dinlesin. Beýlik adamlar dinlesin. Beýlik ministrler dinlesin. Näme üçin bir adam dolandyrmaly ýurdy? Häzirki ministrler görseň kelleler näip durşundan ýaňa olaryň ýurt dolandyrjygy meňden oklar bar. Yani o hocalyk ministriniň hocalykdaky problemler aýtjak adama meň diýem şo. Ya saglyk ministri saglyk ulgamynyňky kemçilikleri aýtjak adama meň diýem. Ya adalet ministri şo zatlar aýtjak meň diýem watandaşlar. Kellelerini galdyryp bilen oklar alar öňünde. Öz pikirlerini aýtjak meň diýen alar. Şoň üçin bizde ýurt diňe erbede gidip barýas. Diňe erbet günlerim garaşmaga dowam edin. Oň üçin o palçy bolmak gerek adamlar. Hawa. Gynan sagam başda aýdyşyma diýaly orta gatlap gitdi. Türkmenistan baý garypçylyga öwrüli watandaşlar häzir. Hawa. Türkmenistan häzir baý garyp döwrüge geçdi. Bizde diňe baýlar biram gaterwet garyplar galdy. Hawa. Orta gatlyk ýa-ni mollum onuň iş eleki budjetnikler bular. Gynan sagam şu wagt olar gitdi. İşleýän bir mollum bolup işleýän bir ýaşaýa, işde oturan bir. Hemmämiz bir ýaşaýat şu wagtny.
Ben Türkiye'den bilýänler bir tanış mollumlar vardı. Türkiye'den tanıyan mollumlarım. Yani institutu biz bilen bile gutorup soň mollumçylyga geçip gidenler bulara Türkiye ýaşyl pasport berýär watandaşlar. Ýaşyl pasport diýmek diplomatik pasport ýaly Ýewropa döwletlerine seýahat etmäge hukuk berýär. Ol asnawny mollumlara berilýärdi. Çünkü mollumlar gowy aýlyk alanlyklar üçin Ýewropada olara viza talap eden okdy. Yani mollum adam tagam işi var, käri var. Ýewropa gelse gedelenje geler. Dogry mu watandaşlar? 10 gün 15 gün soň gider. Bizim Türkmenistanda mollumlar işini taşlaşıp anha bakıcı bolup görler. Tämirlikçi bolup görler. Afçant bolup görler. Atellerde, zatlarda işläp görler. Owa. Vatandaşlar, mollum adam bizde. Görýän vatandaşlar. Yani şoň özü ullokan aýp däme ho. Bir ýurtda mollum bolmak üçin sen näçe bilim almaly, näçe ýokary bilim almaly, näçe egzamin tapşyrmaly, giýje gündüz okuw edip işini şoňa getirip her kim mollum bolup bilen okki. Mollum boljak bolsaň ilki sen ýokary okuw jaýyna girmeli bir giden okuwçylaryň arasyndan. Ondan soň egzaminler gutorup mollum bolup çykmaly. Iň soňunda o mollum taşlaýardanym işçiden bir mollum bir Türkiýe işlemäne gaýdýar. Vatandaşlar. Şoň üçin meniňki de aýtjaklarym bizde mollumçylygyň hiç tadyňam akyllar asla ýol ýok. Akyllam bir, jibilim bir bizde şu wagt. Şoň üçin adamlar kelletine işletjek bolanok ýöne şu wagt Türkiýede okuyan okuwçylar diňleýän bolsaňyz da meni Türkiýede okuyan okuwçylar sizler diplomuňyz nirde ulanjakdyňyzy bilenmok men. Ýöne Türkmenistanda ulanmajakdyňyzy men göz ýetirýän. Çünkü Türkmenistanda o diplomyň sen garnyň doýurmaýar. Bilemok yani Türkiýe müňläp okuw dip gaýdýaňyzda ýöne Türkmenistandan gaçyp gaýtdyňyz kaňyz diýen men ara. Yani ýöne bir geley menem ilgi menem bileýin ýa şu bilimmi diplomy menem şolardan alaýyn diýäňizmi näme bilemok. Ýöne şu diplomyňyzy Türkmenistanda ulanmajakdyňyzy bilýän. Çünkü Türkmenistanda o diplomy alanlar eýem işini taşlaşyp Türkiýede işläp görler. Türkiýede işlemek üçin diplom gerek ki. Türkiýede olan işleyen yerleri diplom gerektirmeyen her kimin işleyebilecek yerler yani. Siz şoň üçin ýokary bilimde okuyan näsiňiz institutlarda. Türkiýede okuyan daşary ýurtlarda okap beren okuwçylar. Men düşünemok bilemok yani okuwçy bar bolsa aramyzda gelsin düşündirsin maňa. Näme üçin okuýaňyz? Diplomy alyp nirede ulanmagy gödüňüne tutýaňyz insanyny. İnsanyny şu Türkmenistanyň 10 milyonluk aýlygyna my gözükýäňiz. Şoň üçin okuýaňyzmy şu wagt şunça çekken jepalaryňyz, yeneleriňiz, Awa doğrudur. Käwirleriňiz ay bul mollumçylyk mukaddes iş, ay watana gullup etmek, watanmyza işlemek mukaddes zat diýänsiňizdir bolýar. O garny doýuranok ki, garnyňyzam doýurmaly. Şuňa bir zat edip ya misal üçin şäherde arenda ýaşap ýörken daway arendan töle diýse men mukaddes iş edip börn ýani mukaddesligim üçin meni alma şu arendan diýip bilýän näsiňe 10 milyon aylık bilen Aşgabatda misal üçin 15 milyon kwartirant bolup nädip sen ýaşamaly şoňa aýdyň maňa? Ya öýlenseňiz, durmuşa çyksaňyz, äraýal bolup öýde ýaşap. Yani her hojalykda äraýal işleýän ama az watandaşlar ýok. Bir hojalykda bir adam işleýän o ýere gelende. Şoň üçin Gowda tawo geleceğe yatırım yapýaňyz umytly belki seredýänsiňiz ay düzeler bu zatlaryň beýdip durmaz. Ana şo wagt diplom gerek bolar diýänsiňiz. Olam dogry pikir ýöne gelecekde şu diplomlaryňyz ulanmagyňyz üçin siziň birinji ýerde Türkmenistanyň düzeltmeňiz gerek. Yani biziň şu wagt alyp barýan ýolumyzda siziň
hyzmat etmeňiz, gollaw bermeňiz gerek. Bolmasa siziň o diplomlaryňyz puja çykýan soňunda. Bilem okany Türkiýede galaryň, Türkiýede öýlenerin diýen bolsaňyz bolup biler. Bolup biler. Ol bolup biler. Meni tankide edýän adamlar tankide edip bilersiňiz. Söwgün bilersiňiz, ýani ýok. Hädi men belki maňa zaram bolup bilersiňiz. Söwgünüňizde müň puşmanam bolup bilersiňiz. Wagty gelip düşünüp ötünç sorap jaňam edip bilersiňiz. Ýani bir de tagam siz şu wagt düşünmersiňiz. Biz belki gitip gidemizden soň ýa-da ölüp gidemizden soň ýyllar geçenden soň düşünersiňiz belki bize. Yani şoň üçin men ýerýä giş düşünjeňizi nazarda tutup sizlere jogabam berem. Hawa. Ýa-da. Ine şutaýda hapa istoriýa hanjar menen ýa-ni ýene barmy? Teojok diň senem engellep görün. Siz görmäň men efirmem görmäň. Siz ýalar üçin däl. Bini ýigren ýan bolsaň şeýdip listada dik goýberýän, geçirip goýberýän bolly. Biri men halam ýan bolsaň. Yani beýdip söwüp alada galyp. Gara son ýaly 21-nji dekabr Türkmenwaşynyň fahyryň ölen günüdür. Ýadyňyzdan çykarmaň. Hem şo maksatly belki maňa hormat goýan näsiňiz Türkmenwaşa ruhuny hormat goýarsyňyz. Näme de bolsa ýurdumyzyň ilkinji prezidenti gowy işlere metçek boldy. Waleykümselam Talipcan gowum jan sagmy. Belki şoň üçin galarsyňyz, şoň üçin bararsyňyz belki. Çünkü Türkmenwaşyny öldüren bizler ýa-ni aktivistler däl. Türkmenwaşynyň ölümünden soň iň köp kim baýan bolsa, ana şolam öldürdi watandaşlar. Türkmenwaşynyň ölümünden soň iň köp kim gönüllü, kim baýady, ana şol adamlaram öldürdi watandaşlar. Bolýa. Şoň üçin bir de format goýman bilersiňiz, ýani ýok. Ýöne belki Türkmenwaşyny goýarýansyňyz. Belki Türkmenwaşy pahyryň öldürilenligi sebäpli imenne 21-ne de ayağa galarsyňyz zanym şeýdip gurban bolar, jogap berersiňiz belki. Çünkü men oturup käwat pikir edýän, biz nirde ýalňyşlyk goýberdik. Ýalňyşlyk iň başy nirde diýip seredemde 2006-njy ýylyň 21-nji dekabryna çözülýär şu wagtlar. 2006-njy ýylyň 21-nji dekabrda Türkmenwaşy pahyr öldürilenden soň biziň şuňky günnämiz şuňa gelipdir watandaşlar. Şu wagtky yegençikleriň pasman atyp berýänçe çürükleriň berdim Muhammedowlaryň dogan garnaşlarynyň şeýdip bermegi hemme zatlar şondan soň bollar watandaşlar. Türkmenwaşy wagty bulan birinem tanamdok da dogurda watandaşlar. $100 seçip berýän birini tanýadykmy Türkmenwaşy wagty? Türkmenwaşyň özi bir ýerik baranlar, çağalara, zatlara, aýna o size $10,000 berdim zat diýip pul paýlaýardy. Ýöne şol topara berýärdi şonu. Şolaryň topary maddi problema çekmesen, kynçylyk çekmesen zat diýip halka berýärdi. Bir toparlara nemelere berýärdi. Ýöne ondan soň ýerdepene beren ok, küçdepene berýär diýip adamlar tankid edip başladylar. Näme üçin ýerdepene beren ok diýip. Ana o taýlar ýalňyşdy mysal üçin Türkmenwaşynyň o hojulugyna birazajyk üns beräýmellik bolýan. O hojulugyna kän üns bermekde. Türkmenistanda o hojulugyna üns bermeläsen, mallarçylyga, ekarançylyga, pomidor, bir ekmeli var, kartoşkanı, bir ekmeli soğanı, bir ekmeli ekmeler biz yöne İran'dan, Pakistan'dan alıp görmeliler. Yer görün vatandaşlar bazıları. Pakistan'ın kartoşkası, İran'ın kartoşkası, ya olun alma mandarini,
Şon ýaly bir şu wagt pomidorlarymyz öz teplitsamyzdan çykýar diýmeseň, näme çykýar bizde watandaşlar o? Hı? O ekrançylyga diňe buğday bilen palta öndürdiler. Ya buğday ekmelsen şotay, ya da palta ekmelsen. Oho, adamlar paltany ýene ok. Diňe palta bilen ya diňe buğday bilen ýaşan ok. Adamlar kartoşka da ýýär, keleme mi ýýär, käşire mi ýýär. O beýlik zatlara mi ýaram beýlik gögönümler kim ekmeli olary da berä ýol. Sen näçedik biziň efirlerimizde gelip aýtdylar. Näme diýe? Potrot yerime diýe yorunca ekdim diýip yorunjamy gelip türüp gitdiler diýe. Pomidor ekdim arasynda diýip pomidorum türüp gitdi häkimlik diýerler. Ýalanmy watandaşlar? Hı? Potrot yerine şo palta ekmel potrot yeriniň bir bölegini birazrak pomidor ekipdir ýa başga bir zat ekipdir diýip gelip türüp gitdiler üstünden. Ýalanmy olmay? Daýhançylyk bilen meşgulan ýandalysyň. O. Ana şu zatlary siziň ýurduň içinde bize gelip efirlere gelip aýtdylar. O. Olara da ýol berä. O hajaly estirmele. Näme üçin seniň o diňe palta ýa diňe buğday, türkmen halky diňe palta bilen buğday bilen bolmada. O paltadan halkymyza bir künje arasynan zordan o paltan. O hiç sadyna mal bilen. Dok sen on tekstile fabrikalaryna berip on peýdasyna özüň görýän, ýüplüğüne satyp özüň peýdasyny görýän tekstil fabrikalaryň üstü bilen. O paltan üsümüne özüň satýan. O gyzyl pula satýan onu. Halka da ucupsuzca manat berýän o. Bilen o kiletine näçe 1 manatmy, 2 manatmy. Özüňem 20 näçe dollardan satýan onu. Türkmen halkynyň o hojalygyny dagatdylar watandaşlar. Ana watan dönüklüğüni ýerde dagatdylar. O hojalygy şeýdi. Ekarançylygy, mallarçylygy dagatdylar. Nirden olsaň etiň bahasy 170 manat bolmasyn, 150 manat bolmasyn. Nirden etiň bahasy 200 manata barmasyn watandaşlar. Oly ýam gudrot bolardy. Şunu ýaladygdan soňam etiň bahasy buňa barmasa gudrot bolardy. Oly ýam gudrot bolardy. Şular ýala gedip gysanda da etiň bagasyny ardan saklap bilýär bolar diýerdik biz gaýta. Ýok. Yani şu bir hakikat. Dünýäde watandaşlar iqtisadiýetin kanunlaryny, yani o hojalykda, mallarçylykda, ekarançylykda, iqtisadiýetde, dünýäde bir watandaşlar. Sen şonu öndürsen bazarda bolwar, öndürmeseň sen gidersiň de başga öndürýän döwletlerden satyn alarsyň. Şol başga döwletlerden almak üçin sen dollaryny berersiň. Yani dollaryň galmagy diýmek seniň özüňde ölmeýän haritlaryň bahasynyň ýokarlanmagy diýmek. Şonuň üçin iqtisadiýet diýilýär şolaryň hemmesine. Iqtisadiýetiň kanunlaryna görä bir döwlet hereket etmese, sen Ýaponiýa bol, sen Günorta Koreýa bol, iqtisadiýeti güýçli döwletler misaly, sen Amerika bol, sen Ýewropa bol, iqtisadiýetiň kanunyna görä hereket etmeseň, seniň şu pılçap ýollan çykaryp goýberýär seni. Yani maşin sürmek üçin rol saklamaly, skor, rıçak çalışmaly, ýeri gelende tormuz, mufty sadlamaly. Ana şunu ýala edip sen şu zatlaryň kanunlaryna hormat goýmasaň, seni ýollan çykaryp zynk goýberýär. Ýene Türkmenistan ýaly bolýar şo. Şonu şu Türkmenistan ýaly bolýaňyz. Ol sen Ýužny Koreýa bol, haýsy döwlet bolay, iqtisadiýetiň kanunyna görä hereket etmeli. Yani arz we talap diýip bir zat bu iqtisadiýetde önümçülük we şonu önümçülüge talap edýänler. Bir zatyň önümçüligi kän bolsa, bahasy düşýär watandaşlar. Şonu talap edýän sany azalýar. Çünki önümçüligi kän. Bir zatyň önümçüligi az bolsa, oňa talap köpelýär-de onuň bahasy ýokarlanýar. Sen bunu kanun bilen, konstitusiýa bilen saklap bilen ok. Yani aýdaly näme mysal üçin? Aýdaly Türkmenistanda ýumurtga ýok bolsun. Towuklar ýumurtga öndürmesin goýdy, adamlar towuk sereden saklanyp diýeli. Ýumurtgaň bahasy galýar watandaşlar. Çünki oňa bolan talap
Adalan o hiç açanam adamlar yumurta giymesini koyuyor ki. On yumurta giyme talap köpöllü uçadı. Bunun bakısı galiba. Bollu. Yani bu Japonya'da da şeyle, Kore'de da şeyle, Amerika'da da şeyle bazı. Yani Türkmenistan'da da şeyle. Sen şu zatlara göre hareket etmesen, meni kanun çıkaran olup, prikaz çıkaran olup, yumurtkanın bakasını o bir manattan yukarıda satma lal diyen olup kanun çıkaran kıydatı yok. Olayım, onun önüne geçen o vatandaşlar. Şunu, yani sen şunu kanun bilen bir manatta saklap bilen o, şu saklap bilecek erkek var olsa gelaytın. Özün men prezident, men şun bakasın bir manatta saklayan, önümçülüğü bilen hem işim yok. O Türkmenistan'a cemi näçe tanak şular ýalak towuk öndürýän fermalar barmy? Yumurtka öndürýän nemeleri, zatlary kontrol etjek gel, işim hem yok. O zatlar bilen ýöne men bir manatdan ýokary satjak gel diýip bilen ok. Sen bir manatdan ýokarda sattyrmajak bolsaň, önümçülüğünü kontrol etmeli. Önümçülüğünü bat bermeli. Önümçülüğünü güýçlendirmeli. Eger sen şonu etmeýän bolsaň, sen prikaz çıkaray, 50 çıkaray. Ha saklap bilýärmi etiň bakasyny? Etiň bakasyny saklap bilýärmi prikaz bilen, buyruk bilen? O prezident gelýärmiş diýilen näre Pırlavkada bir baka oýun bolup, gidenden soň aýrýarlardan hem aşakdan başga wakany, hakiki wakany çykarýarlar. Gördük biz bu zatlar, ýalan watandaşlar. Näçe gerek men zilonu da ak kalatlyjy duran bolup, läşga, towuk we satanlaryna no kilesini 8 manatdan diýen bolup, ýadyma şu nokdary asly 15 manat bolsa 8 manat diýip goýan bolup, ham bolmagy bir kile berdiýän bolun. On bakada o del doğan diye. In haang bakas tip on yaşman doğru diye. Bu ne amon no diye amon. Bu diye şun barla geliyor şun için goylu diye. Yalan mı geçti ya şunlar vatandaşlar o. Taksto yurda iqtisadiyet dolanır ya. Eğer iqtisadiyet barada bilim yok bolsa sen yurt dolanır bilmeýän. Sen diş tutar bolsaň asla da yurt dolanır bilmeýän. Adamlaň bolonca bolonca dişinem dökersin gaýtam. Dogry da vatandaşlar. Yani şuna çenni şonu gördük ya vatandaşlar. Adamlaň bolonca dişinem döktüler ha. Vatandaşlar. Awa. Dişiniz bağım vatandaşlar, men käbän ha. Sizinki näli bağım, dişiniz galdy vatandaşlar. Stomatolog Gurban Gulyň ýurdunda dişsiz gal goýdy däm sizi. Bize diş galmat diye. Bolonca dişinem döktüler gaýtam adamlaň. Diş bolun bolonca kellesinden saçynam döktüler. Bolonca nemetinem döktüler. Saglygnam döktüler. Çünkü ikilikçiler yani bağışlan men diýmeli onu yani maňa lişni Gurban Guly günnülüğünü getirse men ýalak sizem goýarsyňyz getirberege diýip ullu kandan şey diýip ikiligi guýrukly ikiligi ýalyp arkasyna da goluňyz çekersiňiz bana. Berdim kom men şuň ýurt dolandyr şu ikilikçi vatandaşlar. Şoň üçin adamlar ana şoň üçin hem türkmen başyny küýseýärler. Şoň üçin hem adamlar türkmen başyny golleýär vatandaşlar. Türkmen başyny küýseýär, gollamakdan ömmeter küýseýär. Şoňlar ýene bir gowduk, ýene de Aşgabatda ýene hem üçin gelliň ýokdy. Aşgabatda propiskada mesele däldi. Ýene men özüm mardan bolup 37-nji mektepde okudum. 37 diýen şart. Ya 47 demay. Ýene ýadyma 37 bolmaly. Basmoýda. Okudum yani. Propiskada mesele däldi. Şäherden jaý aljakmy, ýenetjekmi, olam mesele däldi. Bu bir hile nehlek döwür edip taşşady. Bir hile iç sıfınç ýaşary gelen ok adamlaň bir hile umydy ýok vatandaşlar. Bir ýaşary umyt goýmatdylar hakykamda.
Şimdi biz şu zatlar aýtdyk diýip bir de dönük diýerler. Dönük diýeniň özü dönükdir watandaşlar. Bir de kim dönük biletiňiz diýilen olsa şolar dönügümdir, haýnamdyr, içiňizde gezip gör diýmek. Şolar şu wagt bir el balla, bir el gaýmakda gezip göründirler. Şu hökümetiň arkasy bilen o galandan bara wagt görkezler. O nesip bolsa häzir düşünmeseňiz 5 ýyldan düşünersiňiz, 10 ýyldan düşünersiňiz, belki 20 ýyldan ol siziň nemäňize bagly, kösenişiňize, ukuyuňyza bagly. Ýani sag bolsun düşünenler hem bar, düşünýänler hem bar, şoň üçin häzirden düşünýänler hem bar. Ana olar sizlere uly iş düşýär geljekde şolar ýalak temalarda çykyp görläň ýani. Türkmenistan bir demokratik erkin bolanmagy çykyp görläň. Çünkü bu adamları şu wagt gollayan adamlar tapmarsyňam. Sen diýdiň diýip bara hatta gözlersiňiz siz. Sen dönüp diýdiň şolary ya sen o arkadan tarapyn çalyp bular sen näme diýip gördüň diýip. Yo mene diýemokdum diýip bara inkar ederler hatta. Siz bara şu wagt bize sökýän, bize dönüp diýen, bize haýyn diýen adamlar tapmarsyňyz amdaja. Göýe hiç kim şu zatlar diýmedik ýaly geçip gider. Ana. Ýöne siz hakykatda bilýäňiz watandaşlar näme-nämedigini. Hawa. Talipcan gel. Tak. Taýda bir ýere zapros berip goýupdyr, gaçanky berşi. Şu zatlaryň ulanmaly arasynda bar. Barimy diňletge öz organ şunuň özi. Meni çekip bilen çekse şunuň organlygyny özüm. Gel wagt gel, sen çekip bilmedi ýaly. Gel. Baboş gel baboş. Gel. Şu meniň organlygymy suw dessene sen geldi. Ana ýo. Han bu baboş. Baboşçan. Zaprotama alıp inemedik bilen bolsaň o. Şu wagt zaprosi versene baboş. Bak bilmeýärli biňe şuňa üçin çekinen adamymyz ýok. O. Bamy. Nur sen näme sebäpden watan dönüp sözüni modadan gaçyrdyňyz diýe. Modadan gaçdy geçen oňlar watandaşlar. Alma salam. Ama boşun gany dönüp konuşamam şunu ýaly galtaklarym gerek de aramyzda diýe. Baboş çumoş. Ya nem etmek gerek gel prosto men bir aýdyp oturkam alasym gelmedi o wagt. Çünkü men näme üçin alasym gelmedi? Pikirlerimi jemläýin, aýtjam, aýdaýyn, ondan soň gelsin. Ondan soň aýtsyn. Çünkü men bir zada göz ýetirdim. Indi biziň efirleri şular ýalak akyjy, gürläp oturan adamymyz bölme üçin görüşýänler bar ýürüte. Başga samsyk zatlar aýtmak, aýdan bolup, zadeden bolup. Gelen bolup. Gel baboşçan, zaprosyň iýerdanym. Dönüp diýmeýän olsaň her diýýäm, dönügüm diýemok başga adam diýär. Ýöne sen özüň organ sen niýe? Organ bolsam Türkmenistan organ bolmaly o. Hawa dogry aýtdyň aý, bildiň aý. Käwat elime alataýa galyp şu köçelde radara çykýanma, bildiň aý oň. Ýewropaň köçelerini radarda aýlanyp badydyk. Käwat köçe çykyp dokument soraýan. Hawa bildiň ýani. Organ men hawa. Bildim. Hawa şol günkü gepleşikler başka tarafa çekýärler diýe. Nur organ ol prezidentlige talaş
Owa. Wa boş gelaýdar otan Allah, näme daşdan kerekleşýäňi? Ýazyp durmada gel. Wagty geler, tudi, wagty gelende men seni tapmaýan zato. Men şonu bilýän. Wagty geler, sizler tapdyrmaýan. Kim söýükdi, kim diýdi. Owa. Nuri 19 ýyldan beri kende agendi. 19 ýyl beri köne deliň agendi diýer. 3 ýyl berem täze deliň agendi diýermiş o. Böyle. Awon soň Türkmen waşyň ruhuny videolar ýasan. Näme de bolsa şol adam bir Türkmen halkynyň ýanyna durýardy. Näme de bolsa organlary paltalap bir aram olar çürkäp näme dip durýardy. Pürdelep durýardy. O siz halkada serediňe bolara bir içiňizde bir watan söýgüsi, halk söýgüsi ýöre diýädi. Häzir onu edýän ýok. Häzir olar ýadygyna edýän ýok. Aktivizm çykany bäre Gurbanoğlu taşlady hemmeler. Gurbanoğlu o ýonka telewizora çykaryp maskara etmesini goýdy watandaşlar. Bu sefer kan goketsen ne olur diye. Kan gokma ne yapay? Bıraktık arkada Sevdarımla Şıkta Atamurat Atayf. Al arkadan gadağın eden vöpeninle arkadan gorayanım mı? Yani bir mut. Tak. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Şular ýalak bar, maska ýasamansyn, ony özüňize. Ýani aşakdan ýadýaňyza Atamurat näme etdi, Atayf diýmeýänki. Ine. Şular ýalak maskalaňyz we her biriňizde. Ine şular ýalak. Näme üçin ýasaýaňyz olar ýal maskalary? Ýani bular ýalak. Maska ýasamaň o özüňize. Allah'ın beren yüzü waka bular ýalak edip ýazyp aşakda beýdip özüňizi arryňyzy gynap ýüzüňize bir maska ýasap soňundan gelip bir zatlar gürlejek bolýanyz bar. Ýok, Allah'ın beren yüzü bilen gelin. Ine şunu ýalak. Olar ýalak arkadan sevýän bolsaňyz, olar ýalak arkadan goraýan bolsaňyz. Ha? Dünkü gıkkını talibin dostunu köpet atıra çağırıptır diýdiler, eşitdiň magam diýe. Çağırandır ya. Çağırandır bolup biler. Yani bu oğlan şeyle de bir adam özü yani men ýüzüm aşak diýe. Sen engellep bilmersin ki yani men misal üçin özüm men ýüzüm aşak çykjak, hökümeti tanqid etjek. Sen öldürýänmi, sen çapýanmy, sen tutup basýanmy, işim ýok diýip etdiler watandaşlar. Yani birazajyk ol her kimiň özüniň riskini alyp biljek, her kimiň özü bilmeli. Ki Türkmenistanyna talibiň meniň efirime goşulmagyň näme zatdygyny bilmeýän ýok. Ýekece adam ýok watandaşlar, bizi tanamayan, bizi bilmeýän ýok. Biz inden soň biz ol adamlara öwretmeliler. Özler gelýärmi, özler gürlejek diýärmi? Taban biz düň näçe bir efirden çykarjak bolamyzda da näme diýdi? Şu diýdi şu. Ýaşaýşa umydym ýok diýdi ýani. Owa. Ýaşaýşa umydym ýok diýdi. Gynan ýa. Biz şu taýsyny nemetmeli. Oýlanmaly. Nädip bir adam bir çağa
35 ýaşyna ýetende bir ýurtda bular ýalak ýurtda ýaşamaga umytsyz galyp bilýär. Ene bizi şu taýgy gorkuzmaly. 35 ýaşyndaky, 30 ýaşyndaky Didar Hitrowskiň ýaly oglanlaryň öldürilmegi, 25 ýaşynda adamlaryň ýurtdan hüwesi gaçyp, ýurdu terk edip bir ýurtlara gitmegi bizi gorkuzmaly aslynda gereksen. Ana hukukly şu taý. Eger watanyňy sevýän bolsaň, çünki bu adamlary yani 25 ýaşyna getirmek üçin birinde sen ýene 25 ýyl garaşmaly o adamlar. Bu bir günde iki günde boljak zat däl yani. Düşündiňiz? Yani bir adamyny 25-30 ýyl 35 ýyl sen şu kemala getirenden soň olan ýurtda hüwesi ýok, ýurdu terk edip gidýär. Sen şol adamyny gazanmak üçin täzeden ýene 35 ýyl gazanmak garaşmaly. Düşünýärmi da? Bamy Türkmenistanyň 35 ýylda dünýä nigire etjek? Biz nirde getip ýörüz? Ana şu taýlarda pikir ediň bar ha. Taýarsa çağıranlar ýani. Olam Türkmenistan hökümetiniň namartlygy bor, begaýratlygy bolar. Yani eger çağıran bolsa, men bilýän çünki hökümet işgärleri, sizler begaýratlygyňyzy bilýäňiz da men bolmanda. Siz gaterwet begaýrat. Sizler bilen mertlerçe görüşüp meýdanda suwda nämetmelen bolsa men taýýar ýöne siz Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda hereket edip bileňiz. Türkmenistanyň syýasy partiýalary barada kanunlary ortada dur. Olar bilen hem hereket edip bileňiz. Men siziň plaşatkaňyzda, siziň meýdanyňyzda ýeňip görkezjegimi bilýän. Ýöne siz şoňa mertdäl, begaýrat oýun oýnaýaňyz, gidýäňiz dänim çağırýaňyz, gorkuzýaňyz, dymdyrýaňyz, bastyrýysyr edýäňiz soňundan Taliban ura ýetirmäsini gulagyna pişirdiýäňiz daşy atlaňyzam begaýratlar. Sen kanundan çykmaýan bolsaň, adyňa maýt, postuňa maýt, wezipäňi nirde oturanyň hemme adyňa maýtdy. Näme üçin çekinýär? Organ işgäri. Sen Türkmen halkyny çağıryp bize erkek bolsa ýurda gelsin, näme plan etsin, näme diýip gürleýäňiz? Sen erkek bolsaň, senem onu öz adyňy, familiýaňy, postuňy aýtda, sen erkek bolsaň. Kimi näme üçin çağırýanyňy, näme üçin azar bereniňi aýtda, ha erkek boldy. Eger sen erkek bolsaň. Oňa muslima nähilek nemeler etdiňiz? Onu bir sanak bolup beýne barmadyňyzmy? Organ işgärleri erkek bolsa gelsinler ýurt etsinler. Ýurt etsinler erkek bolsa. Bu şu kelläňiň bary işleýişi. Bu şuňa onan ýanlar, şu hökümete onan ýanlar. Erkek bolsa gelsinler ýurt etsin. Sen erkek bolsaň onda sen hem kanun boýunça ýöre da. Sen erkek bolýan bolsaň. Men seni siyasi partiýalaryň kanunlary bilen, siyasi partiýalaryň maňa beren mümkinçiligi bilen siyasi partiýa açyp totaýda gapaň jaýyp görkezýär. Kanun esasyna ýöre, konstitusiýanyň 42-nji maddesi esasyna ýöre, 43-nji maddesi esasyna ýöre, kanun esasyna ýöre, men seni gapa edip görkezýär. Sen ýöre bilýän, sen şonu. Erkek bolsa gelsin, näme ejeň, dagda getip görsün biz. Dağın kanunlary barmy, näme, gowokdakyň düzgünlerine ýaşaýasmyz. Erkek bolsa gelsin, o dağda bolup biler. O eliň naýdaly götüň ýaprakly getip görken, gün güýçlüki gowurga diýişlik edip o bir wagtlar kabila döwletler bolar ha. Häzirem balaý o YouTube'larda görseňiz. Häzirem Amazonyň o tokoýlyklaryna götünde bir sancık yüp geçýär, eline neme ok ýaý bilen gezip görün. Baş olur. Onu diýsen bolup biler. Erkek bolsa gelsin, erkek bolsa gelle diýip bilersiň onu. Onu menem her gün ajman edip, tırnowk edip, ok atyp, ýaý atyp, siz bilen tırnowk edip onu barardym belki. Kellämede bandatkam dakyp urşmana. Ýöne bilet. Türkmenistanda kanun boýunça bir hökümetiniň da. Kanun, konstitusiýa nirde gallandy? Erkek bolsa gelsin, näme diýen bolup. Ay gutoran bir toparlar. Çay kitap yazardyňyz Nur aýdyp inni kütüp kitap ýazyraýdy arkadamyda diýe.
Oo. Oo. Yo, bir men bu näme üçin diýen o organ işgärleri käbir adamlar çağıranlaryna diýýärmişler da bizi ýazanlary, bizi gollaýanlary, tutulanlary bir kommentariýadan ondan mundan tapylanlary diýýärmişler. Aýtdan uranlar erkek bolsa gelsinler ýurt dessinler näme diýýärmiş. Yani erkek bolsaň durruňy däl bu bolýa götümüz ýapraklyk etip gören bolsa, elimiz naýdalyk etip gören bolsa. Ýani plan kabila bilen plan kabila bolup urşak bolýan bolsak, o başga gurrun bar. Onu konkretni ýeňimiz çermädik, urşa taýynyp görürdik. Efir etmezdik yani. Onu konkretni urşa taýynyp görürdik yani. O sen kanun diýip görürsiň, konstitusiýa diýip görürsiň. Gidip OBSE-nyň ýygnaklaryna gatnaşyp görürsiň, Birleşen Milletler Guramasynyň ýygnagyna gatnaşyp görürsiň. Putin nerede? Onda duşklar geçirip ýygnaklar eden bolup görürsiň bir tarapdan. Bir tarapdan erkek bolsa gelsin ne diýip görürsiň, samsyk işgärleri bar. Kanunyň näme diýini düşünmän ýörün. Nuragom, salamu aleyküm. Orta mektepde hukuk sapagy 8-nji klassdan aýyrdylar bilýär. Ay, öňe aýyrlanma şo. Gurban geçeni bäri. Oo. Şu kim Ayşe? Kim şu yukarıda arka? Näle? Fanady. Şoň fanady. Nuragan men maňa tanadan oglan. Bir sonta ejetin tatan diýil ya. Son pime diýal bollagy. 40 watyň dernekde nämeler etip bersiň taýagy ýeňiň ýadyňdan çykdym ya. Sen ejege söwlende sen gelip bildiňmi Nura? Nirde taýagydim eme, dernekde taýagydim mi? Ha? Yo, dernek öňünde bir taýagydyň. Soň o nämede şo? Taksim. Sen kim ay maksat diýil ýa-da maksat mı sen? Kim sen? Sen maksada dälsen. Ýadyňdan çykdymy şo taýaklar? Onu da ma şo döwürler näme üçin aly böyle eska taýagyya, onu gattarnakalara diýýärdi, Nura hisat bolanok diýip gurlaýadyňyzlar. Ona eýdip gurlaýaňyz. Bu adam näme üçin taýagydyň? O aşawna Nura hiç kim işe edilmedi, şowuny gurladyňyz. Nura öz agent, kazyol, Nura hiç kim degmendir şonda da nädip onu eska diýýärdik geplendiňiz. Taýagyya diýip gurlaýaňyz. Taýagydy. Tiýallar. Şemala wara gurlaýanlar. Şemal nirden öwse, şemal ondan öwsen onu ýalyp gurladyň. Gepleýin bir sözüňde dura. O wagtlara aýagallygyna Nura näme üçin degip bilmediler. Nura nädip piştat bolanok, on gözü ýarlýar, on kellesi ýarlýar, Nura piştat bolanok. Bunu taýagynyň ýadyna düşýär diýip gurlaýar. Vah Allah'can, vah. Bir Allah'can bir şu hükümet yıkılsın o sen bilenen bir hatap başlatta, sen bilenen bir tam. Oğun bir taýagydyň, olun düzelmedin sen. Oğun bir taýagydyň sen. Maryň içinde olun sen düzelmedin sen. Görýän olun. Sen wagtyň ýakynlaşyp. Eglip bedene gelýändirenno. Videoňa kendi baran no. Gördüň Maral sen näme gördüň? Uğratdym ha ben. Gördüm ben hele yaram. Bayvaralyga ýara ya. Hele ýarak bolup batsyn görýän. Nurun gece. Aýagy kaçabyda gidip bir erkek bolup kaçýar. Men ýetim, sen kim ya? Kaçıp gitti soňundan watandaşlar. Videosyny Depildimi? Men ýa-da prosto onun haýyşy şeyleri şoňky diýemok, goýamok. Hatta. Ahmet salam. Alo. Ay damja değdi ötken ekranına. Zapırsın.
Ay ziyan yok. O görgülcük var Türkmenistan'ın hökümeti kim ma bolsa indi bize garşy Türk başlap durýan öz aýalyny gorap bilmedige, öz ejesiniň namasyny gorap bilmedikleri de zaraw bu hökümet o. Men size aýdaýyn moýnaýdym o adamlar. Erkekçe şular ýalak zaýa adamlara çende zaraw bolup durar bu hökümet. Kim meni maskar etjek, güýä meni näme etjek. O başaran zadyňyz bolmaz. Eder özüňiz eder. Eň soňunda näme boldy? Biz samsyk bolýan özüňe bir maryň oglany. Ýaş oglan aklyň ýeten o, goşulmadan aklyň ýetmeýän bolsa ki aýalyň ama terk edip gitdi seni. Taşlap gitdi çağıryn alyp. Başgasyna ýara bardy. Yani şundan soňam sen utanyp ölmeli. Seniň öz aýalyň daşy çağalasy bilen goýup gitdi. Sen şundan soňam şu haramlada hökümeti gulluk etjek bolýan. Şeýdip Eğerlik eti bilmesen uğrağa hele boy giderdi. Öyle hele yer olsa näme etjek? ýöne şoň üçin wara bir tarapdan Gurban uly berdim Muhammedow. Hakyndan çykýan. Ýene şu imanna maksat Türkiýeňe ýalak somsaçylary ýa-da dünkü o Cemal Saparowa özüni oynadyp beren wara. Allah'ım alhamım diýip beren. Am bularyň hakyndan çykýanyz erkekçe. Olaryň hakyndan çykýanyz. Näme üçin diýsen olar inlerkisi dogry ýalňyş diýip bilen oklar. Bulardyň öz bähbidi üçin alýan adamlar. Yani Cemal Saparowany kirimçe de halamok. Ýöne şu Cemal Saparowanyň dünkü şol sokulan adam ýaly adamlaryň beter bolmagyny isleýän, bir-birlerini iýmeniňi isleýän hakykatdan. Näme üçin diýsen olam mowdal, bulam mowdal. Dünýäniň bir efirine girse blog etşony watan dönükler olur. Näme? Biz watan dönük hasaplayan bolsaň, goý beter bolsaň sen gaýtan. Beter bol Allah. Yani gaýtam şonu tapyň, blog edin, şu watanyňy satmaň, näme etmeň edýän gürrüňleri. Allah'jan beter bol gaýtam. Cemal Saparowa şu Murat Dilyany ýaman gowy edipsiň, hakyndan çykypsyň da. Cemal Saparowa seňe brawren gaçdy, Murat sebäpli. Sene bir halkymyz, watandaşlarymyz tanady. Senem zato özüňe ýene bir haramda adam hakyndan gelipsiň. Malades, dogry edipsiňiz, iň bir-biriňizi. Dogry edipsiňiz. Olam biznes uğruna öden bolsa sesini çıkarmazdı. Görürdükmi? Maral şonu biz şuna çenni. Eger biznes uğruna öden bolsa diýip alalaşyp çık. Ýurdumyzyň pulunu iýen bolsadylar. $800,000 gelenne medip muňa bir paýjagdan tutduran bolsalar. Görürdükmi ýanky adamyny? Görmezdik adamlar. Görmezdik. Bugun pulu haka gitti bolýan görün bolýar. Ol şuna da gahar melyan zady talibi bize ýurduny satýan, watan dönügi, ol blowet näme etjänle on Allah'jan bilen şu Türkmenistanak organ işlerine de etjek kaýşdym. Gaýrat edin şu haramzadalar biri-birleri iýsinler. Azar bermän. Cemal Saparowa bilen ýa-da Murat diýilen işsinler şunýaly adamlar. Maksat Türkiýeňe ýalagyna ejesiniň awraýyny gorap bilmedikler. Özüm ýurtdan çykyp bilen opdaşar ýurdu. Ol şuna da nämeden bolup ber? Ýene de şoň gün göterip ber. Namaz hera o prazak nam. Men aýdaýyn Türkmen waşy nämesin onsoň adamlar. Türkmen waşy näsin onsoň? Ine maksat Türkiýeňe ýalak, ýa-da Murat diýilen ýaly, ine Cemal Saparowa ýalak. Nice adamlar ýurtda baka. Şolar bir wedipe belli hani. Şo taýyny owurlarlarym, şo taýyny soýarlarym, ziyana da urudarlarym. Şol adamlardan ol. Şoň üçin gowy adamlar wedipe gelin, gowy adamlar hökümetde işläň, watanymyza hyzmat edin. Gowy adamlar, sizler köpüňiz siýasatdan gaçýaňyz bilýän. Ýani ol bolanok. Beýtseňiz onu kirli adamlar siýasata üýşýärdiň bokasyna üýşen ýaly. Ynantsagam näme bolýar?
Finansam ýoksa ýurdumyza bolýar näme bolsa. Ziyanam. Talipcan hoş geldin. Gowmya derler. Sesin ýapyk. Tabi. Uryan oğlunun çağalaryny, helelerini öldürmek kösäp. Selamun aleyküm, hoş geldik, hoş gördük. Gowmyak diýleňiz, janyňyz sagmy, hormatly watandaşlar, hemmeňizi gyzyň yürekden salamlaýan. Janyňyz sag bolsun. Şu gün mübarek cuma günü Allah Taala aýtýar, "Самый лучший день восходящий это пятница" diýär. Cuma günü iň gowy gün bolýar. Şu gün dua dilek etdik inşallah halkymyz üçin. Allah Taala inşallah halkymyza kömek etsin. Şu jepaly günler geçkisin inşallah. Amin. Bir ýaşly goşky uratdy, şonu hökman efirde dinletdi. Häzir şol goşkyny dinletjek size. Ýürüýte sizler üçin ýazyp dur watandaşlar, dinleň. Gece ısı, gündüz soğuk, ahir zaman geldi gerek. Baylar, horlar, doğun kardeşin birbirine düşman oldu gerek. Türkmen vatanın terk edip, yat illere gitti köçüp, çağacıklar göz yaş seçip, bilmen yetim oldu gerek. Maskara olduk hemmege, hiç bilinç yok, dur gülmege, milletim sen, bulgun äge, vatan elden gitti gerek. Serdarın arkada atası, doğanlarının kendir hatası, mert yigitler yok mu yetesi, vatan elden gitti gerek. Halk imanı çörüğü yok. Prezidente hiç halkın gereği yok. Türkmenin diregi yok. Baylığımız yitti gerek. Mağdum kulu bırağı, dilinde at yarağı, yan başına gelmediler o. Arka dağı deyip durağı, arka dağı durağı. Ne vatandaşlar, Ýaşulynyň goşgusy, şolaýalyk goşgularam gerek aslında. Her damadymda dua dilek etýän diýär sizler üçin diýär. İnşallah şu Allah Taala siziň eliňiz bilen şolary cezalandyrsyn, ýeňiş bersin, halkymyz azatlyga çyksyn diýip birden adamlar dua dilek etýärler vatandaşlar. İnşallah Allah Taala şol adamlaryň dua dileklerini kabul eder vatandaşlar. Vallahi Talip men sana aýdaýyn, Käbeden doğa dilek edenler gördüm. Käbe mukaddes Käbeden watandaşlar surati berip, "Ha men şu wagt Käbede size doğa dilek edýänligdiler." O adamlar yani bize doğru düşünýän adamlar, bar adamlar. Allah razı bolsun hemmesinden. Allah'tan sizler bar bolduğuňyz müddetçe bizleriň mätäçligiňiz ýokdur. Biz sizden nesip bolsa alyp çykarsaňyz, esasy şu adamlaryň pikir garaýşy, dünýä garaýşy üýtgemeli. Oğlum sizler vatandaşlar, sizler gollamasaňyz müň adama yetmesek biz efire açyp bilemez. O doğru mu Talip? Yani müň adama yetmesek biz efire açyp bilemez o adamlar. Yani sizlerin gollaýanyňyz bizi şuna getirýär. Görýän? Siz bizi gollaýanyz, bizem sizin üçin efirler açýas, videolar çekýäs. Bu iki taraplayın vatandaşlar. Pikir etmeň bir taraplayın diýip. Allah razı bolsun. Mena şoň üçin begenim garzylar gaýlandyr. Dowa dilek etýärler. Namazdan soň okuyan diýip aýdýardylar. Wa inşallah. Aleyküm emme. Wa aleykum selam. Keledi vatandaşlar. Bir zat aýtyp gidäňne. Bolýar şu wagt. Somsa satsaňyz oglanlar aýalyňyz gider. Ejeňiz hiç somsa satma. Bolýar şu wagt ejazat goýman gerek ýa. Seredin vatandaşlar. Size gowur zat aýdaýynmy? Secde gitdiňizde Allahu ekber, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala diýende, şonu Allah Taala dilek edin wara secde gidiňizde. İnşallah Allah Taala dua dileklerinizi kabul eder. Ananyň vatandaşlar, maňa wara kommentarýalarymy okansyňyz şu teheccüd namazy barada okap, yaman kän adam ýazýar, zaret ýa bir giden adam şeýle bir begen ýerler. Nur aga, biziň halkymyzda wara bir kiçi söýdem aýtsaň göwünler hoş bolýar. Şu wagt şu hoş söýdem ätýär halkymyz. Çöregem değil, zadem değil. Şu hoş söýdem aýdynoklar, şu haram zadylar wara. Türkmen opşu umuman Türkmen gelin izlenmez bilen şon ýalak köp adam talapkar däl o bir hili Göwnük bermeli. Kaýl gezip çyk tapanna oňudyna şükür edip gezip ýören bir halklaý on bize
şunyalık bolumuzda da bizi hatam meter gıynayalar abi bilenmi? Kaytan. Düğün bir iyileşmesi can etti. Muslimin maşgalatına dedi inşallah dedi bir 15 bilen 20 bin dolar arala kömek edecek dedi jay almak için. Allah inşallah Allah'ın izni bilen vatandaşlar eğer de şonam cemlesek no inşallah bir 7-8 bin dolar gali onam cemlesek inşallah Muslimin maşgalatına Allah'ın izni bilen jay alıp verir. Ölen adamın vesiyetini yerine getirir inşallah vatandaşlar. Ne başardınız diyorlar ha? Yine şu işleri başardık. İnşallah başararsam, edersem, hükümetin edip bilmeyen adını biz halk kolu ederiz. Onu hükümet ne gerek vatandaşlar? Sonra yüze çıkıyor. Gerek mi hükümet onunla? Ha? İnşallah, inşallah. Gerek gel hükümet vatandaşlar. Gerek gel. Hükümet hiçbir işe yaran yok yani. Yanan barmağa noktaya ne şöyle bir söz var. O Maral senin bari kendine. Hoş geldin. Olma kardeş bana. Var ol. Gerek var. Gerek hükümet meyitleri hükümet alıp çukurga dip dirliğine gömmel haramzadaları. Şolar şeyle olan adamlar acele yetmen ölüyedi. Acele yetmen ölüp gidiyor adamlar haramzadalar. Maralın aga kanıtayım soğuşun. Marala sonradan kazmalı gömmeli diye. Dine öldürmeli meyitleri neme? Gel. Meydin cesedini. Gel. Cesedini itidirmeli. Gel. Palestina Aydperen gel. Mardon gel alva zaprosa urot pelem. Gelsene o efira. Gel gurlaşalım. Ne maşaktan yalan. Gel gurlaşalım ne mi? Kaç yani de gurlaşmayan da duhunu çatın yok mu? Nuru biz bulun duhunu öldürüp dursa o. Şu derece korkak olmaz mı? Gurlaşın bilen korkmuyor adam bilen. Görüyen bunu urağa fizически gücüm bulunmalı. Lakin bir adamı korkutmak için akası gürlemem yetiyor ha. Vatandaşlar breathalık korktur diyen urşadık çağakak birbirinin manglayın yarıplar edip. Yani efirde de gürlesen korkuyorlar eken ha. Organ işçiler duhu yoklar. Yeni gürlece olmalı yanılma yo. Gelin ha gelin. Organ işgərlərinin burnunun aşağına bir mantlıqlar koyun. Edip itirgan kurulacak kolar bular. Yine de bize diyorlar o erkek balta gelsinler de diyen olup. Erkek olsanız efire gelin de gürleşin de size o. Erkek olsanız kanuna göre hareket edin o siz. Bir gayret. Erkeklik mi kabar bizi boy gurlaştın? Ece. Ece gitti. O vatandaşlar mene bugün gastrenyam gowy Allah'a şükür. Hava da kan soğuk değil, lat değil. İnşallah hem zat gowy olacaktır. İhlas edelim vatandaşlar. Durmak yok dine öne görüş. Bilýänmi adam şu dünyada görüşdüğü sürece yani sen bir görüşüp ihlas edýän şu wagt sen ýaşaýan. Eğer de sen görüşmeni goýsaň bir zat üçün meselem kafirleri dünya üçün görüşe, kafirler ahiret üçün. Yani bir zat bilen görüşmeli bu dünyada. Sen görüşdüğün sürece sen bar. Görüşmeden bolsaň bolly sen yani yok. Ölü, diri ölü. Yani senden bar ya yok, peyda yok. İn bolmana bir zatlar et yani görüşmeli yok, man görüşmeli. Dünya meydançası tam şola talip. Dünya meydançası, görüş meydançası eken. Biz bunu ahirki öyümüz değil vatandaşlar. Hemimiz ölüp gidiyorsa ahirki öyümüze gidiyoruz şonda. Hazır görüş meydançasında gidip görüyoruz. Всем привет. Здравствуйте, как вы? Hoş geldiniz. Olmuşsunuz. Приветствую. Здравствуйте, ребята. Все хорошо. Я что хотела сказать. Вот сегодня я выступила, да, вот зазывала народ на 21 декабря. Там пишут, а что слабо приехать в Туркменистан? Нам не слабо. Просто нас в аэропорту сразу же убьют, и мы ничем не сможем народу помочь. Чтобы туда поехать, нам нужно помочь народу. А так как нас там убьют, все прекрасно понимают. Поэтому просим, чтобы народ там стал, а мы здесь их поддержим просто, и все. Мы продолжим. Вот весь разговор. Самые трусы — это МНБ, которые пытают одного человека 100 человек. Вот они трусы. Все. Нас за трусов не надо, мы не боимся. Просто мы знаем, что нас просто в Ашхабаде в аэропорту убьют, и все, нас не допустят к протесту, и все. Вот это я хотела сказать. Хорошо, спасибо большое. Я бы с удовольствием поехала. У меня дети выросли, я не боюсь и ничего. Если бы только я смогла помочь народу, я бы полетела туда. Но я знаю, что в Ашхабаде нас уже там, и все, нас нету.
Niye? Yankı yaşuli goşkyny buradan näder efirdeken şoňa täzeden dinletjek watandaşlar hem efire täze goşulanlar dinlesin hem yankı yaşuli dinlesin. Allah razı bolsun yaşuldan. Dinleň watandaşlar. Bugün yaşuly aksakallarymız näle goşgular ýazýarlar. Dinleň. Gece ısı, gündüz soğuk, ahir zaman geldi gerek. Baylar, horlar, doğun kardeşin birbirine düşman oldu gerek. Türkmen vatanın terk edip, yat illere gitti köçüp, çağat gözya seçip, bilmen yetim oldu gerek. Maskara olduk hemmege, hiç bilinç yok, tır gülmege, milletim sen, bulgun äge, vatan elden gitti gerek. Sevdarın arkada atası, doğanlarının kendir hatası, yok mu yetesi, vatan elden gitti gerek. Halk imanı çörüğü yok. Prezidente hiç halkın gereği yok. Türkmenin direği yok. Baylığımız yitti gerek. Mağdum kulu bırağı, dilinde at yarağı, yan başına gelmediler o. Arka dağı deyip durağı, arka dağı durağı. Ova, ädir. Neme diye Eyyam Usulene başlaktır Türkmenistan'da ve uje diye şehirde 6 yedek kayı sakladı şu niye. Hani bize korkok diyediler aho. Hani biz korkoktuk. Näme korkýaňyz o? Degmen de vatandaşa degmen. Hiç sada degmen. Hani boluvermiyor korşuňyz ýaly. Erkek aýsy o. Siz bize gelle dip çağırış edýäňiz. Siz diňe biziň çağırışymyzdan gorkup oturýarsyňyz aýsy o. Diňe bir çağırışymyz olam. Yol kanýan arçalyklar aýlanyň gedilenjediň ýöne bir daş töwre öteýlediň. Welcome to Verizon Wireless. Ädir birine jaňa çek. Eğer de alsa, конечно. Erkekde çağırış etmeli. Doğru aýdýaň, ýatyrmalylar bular vatandaş. Kesin braç götködeýin ýoksa tanaýarlar ha. Yol kanýanda baranok mu? Almaýara. Alanok gora o. Yol kanýanda aýat baban görseňiz baryň vatandaşlar padarka berçekmişiň 20 diýip bara. Yani yol kadat görseňiz ýanyna da daş torun aýat babasy gurçka görseňiz. Geçen ýyl men täze ýylda bir aýat babanyň arkasynda sumkasyndan şeýdip sowgat berip duranyny gördüm. Marketin içinde. Onun ey adamlar üstüne çözdüler o üstüne şeydi. Aýat babanyň üstüne. Yatmasınlar. Ova. Yatmasınlar. Biz yatamız ova vatandaşlar. Halkımız aç На yatıp Новый bilen год o. подарок сделаем. Halkımız aç yatıp bilen o vatandaşlar açlığından yana ukla bilen oklar çağılar da attır aç. Bu bir vize gördüm. Bir doğunu uğrattı diye Türkmenistan'ı şuraya akmay diye yağdı eminim. Alan oğa. Wow. Sbros etti. Kime can etýän bilýärmi? Kime? Gurban golyň aýallygynda. Sındanam. Erkekçe. Sbros etti. Gülcemal. Häzir suratyny görkedeýin. Wow. Ne çağırlar Aliya? Nurjahan diýip gyzy var. Şolam şoňa jaň etdim. 55 99 60 ýaşykdan alan ok. Soň ejelerine jaň etdim.
Ogul Cemala. Yüzünde botokstan yana yer yok. Hakiki çarva vatandaşlar. Yomutlar bilýänler çarwaň näme Sıgan bolýar. Hakiki sıgan vatandaşlar. Bulamız burası diýär. Hey, men nomerini bilýänmi? Görüp oturan bolmaly. Emme zatdan habarlar. Hey vatandaşlar, men size bir zat aýdyn. Şu Gurban Gulynyň aýaly oğulları indi erkeklerden geçti. Indi aýallar bilen jinsi gatnaşykda bolýarlar. Hayran galýan vatandaşlar. Aýdypatyrna bularda pozunçylyk emme zat bar o. Ey näli maşgala vatandaşlar, yurdumuz kimlerin elinde o? Kimlerin elinde yurdumuz vatandaşlar? Kimler basyp aly? Häzir köpeliýär adam seredin häzir. Bir Nurat diýerler häzir. Ana Mehmet geler oguljugy. O Gülcemalyň ogly soň Nurjahan geler häzir. Soň beýlekler geler. Men üç arkaňyzy bilýän o. Geçen görkezim men ura men bular üç arkasyny çykartdym ha. Näme? Wow, 100% üç arkasy var menne. Babulýolaryň kim nirde işledi hemmesiniň danlaryna çenli bar. Men aýtdym sen üç arka çykarýan diýip oýnatýandan aýtýan vatandaşlar. Ýöne görýän men erkekleri gürleşip bilen ok. Öňe bir kä wagt aýal maşgalar alýady telefonu dady. Soňamyjy hemmesi ponu düýüne kesdiler. Gowy etýär vatandaşlar, goýmalyň ýatmasynlar. Bu haramzadalar mesir ediler. Mesir ýatýarlar, arkaýyn ýatyp durýarlar. Bizim halkymyz bolsa aç, suwsuz kösenip berler. Nuraga bu videonu gördüň magam bilemok. Ýöne gaty aýlygyn şu video. Canım ýany gitdi şu videonu görüp bar häzir. 28.000 like sağ olun minnettar Allah ýarkasyny. Suwada şenli gollap gelip oturanlar. Hemmeňe de. Tanıdınız mı? Hoca Kenetçi obası. Bakın da bu çomarda adamlar var. Canı sağ olsun. Ne mi diliyor olsa az o diliyor neyse. Если просто стать чуть-чуть добрее, а если просто вновь позвать друзей в страну волшебного детства, а если просто всех простить врагов, а если просто все же это любовь, мою случится сердце и нас учит страну чудес, волшебник радуг и небес, подарит радость и полет, поднимет ввысь до самых звезд, научит верить и творить, дарит добром и жизнь любить. С ним доберемся до мечты, однажды я и ты. А если просто стать чуть-чуть сильней, а если просто помирить людей на всей огромной планете, а если просто всем поверить в мечту, а если просто проявить доброту, пусть мир управят дети и нас учит страну чудес, волшебник радуг и небес, подарит радость и полет, поднимет ввысь до самых звезд, научит верить и творить, дарит добром и жизнь любить. С ним доберемся до мечты, однажды я и ты. Kimem bolsa Allah razı bolsun. Allah razı bolsun. Allah Teala birine mün bersin. Şu sadakany beren adam. Görýäňiz vatandaşlar. Bulen täkiç dün bir jan etdi maňa. Gonşdy şoň öýüne baryp telefonum ýok internete girmäne. Холодильникni açdy vatandaşlar. Холодильnikne tarakanlar ýaryşyp ber o. Холодильnik boş. Yani yok, холодильnikde ýer zat yok. Bu haramzadalar dünýäni ip kutordular, bir gayrat namussuzlar. Haram bolsun eşdiýäňem çürükler. Gözüňizden gelsin o haramzadalar. Şu halkyň şu derejeye yetmegine siz sebäp bolunuz. Doýuňuz, gözüňi doýuňuz. Vatandaşlar bu haramzadalar dünýäniň en uly haramzada maşgalasy şu Gurban Guly we onuň dogan garyndaşlary. Şu Türkmenistan halkyna edin ziýanyny 2-nji jahan uruşunda Hitlerem
şol rýalak däl, şolary kıyalak. Bular giýitlerden hem beter vatandaşlar. Öz halkyny gyryp otyrlar. Nire var ya ey adamlar? Ataktan bir ýalypdyr da 4-nji dünýäde gaza baý döwletiň halky mesullik beripdir. Hawa şol 4-nji gaza baý döwletiň ýaşaýşy şo. Yani yerasty baýlygy dünýäde 4-nji, 5-nji ýerlerde duran döwletiň. Ama bolumen öýü var eken biz ýaly öýsüzler näme etmelike? Öýsüzleň sany we sajagy ýok. Olaňa bolumen çatmajak var eken, baý ýurt bolup öýsüz adamken. Hawa. Öýsüzler var. Hemme de adam var bizde. Hemme de var. Dünýäň başga da bir ayakar zamanman gurpadyp çekipdirler, gördüňmi şonu? Şu mamam daýyn ýatar ýeri ýok. Türkmenistan'a salam aýtjak mı? Gel. Türkmenistan'a salam aýtjak mı? Ýüregiňde bir aýtmaly zatdan barmy? Efirde oturýar, Türkmenistan'a bir rad aýdasyn gelýärmi? Gerekmi? Okay. I support you, brother. Okay, all right. You know that, right? Yeah, absolutely, man. Türkmen mi? Sağ olsunlar gollayan vatandaşlar. Bak şu taýda ýaşabam. Allah razı bolsun. Hani hemmeten bilýärler ýadadylar bu haramzadalardan, ýurdu gemirýänlerden. Hemmeten bilip otyr. Görýärler adamlar kör däl. Kör hem jahil bolmalylar şu zatlary görmän, eşitmän we sesini çykarman. Hawa. Hemme kişi eşitýärem, görýärem, tanaýarlar senem talip, her kim talip diýip tanaýar. Я нахожусь в Соединенных Штатах Америки, в стране, где есть права человека, есть свобода слова. Я могу высказаться, могу выразить свое недовольство против власти и любому закону, которым не согласен. А вы живете в Туркменистане и не можете пикнуть. Я вас не порицаю. Я порицаю власть, которая ограничила вас во всем. Но я предлагаю вам борьбу. Не только за выживание, а за вашу дальнейшую судьбу, за судьбу ваших детей. Чтобы ваши дети не были, как мы сегодня, угнетены и ущемлены. Из-за этого я призываю всех вас объединиться против этой диктатуры и сделать, чтобы каждый хотя бы внес немногий вклад в эту борьбу. Каждый то, чем может. Кто-то... Талиб пусть посмотрит. Да? Пусть родители посмотрят, что со студентами творится, что с их детьми творится в Стамбуле. Пусть туркменистанцы увидят, что даже к нашим детям плохо относятся, что нас, туркменов, за людей не считают. Посмотрите, что со студентами творится. Именно туркменов исключили и не возвращают деньги. Посмотрите, как с нами обращаются. Родители, ради детей, встаньте на ноги, заявляйте о своих правах. Мы же против государства идем, мы заявляем о своих правах. Hawa. Sesim barýarmy? Birazcık internetim men nimedýä? Gelýär. Vatandaşlar sizden peýdalanýarlar, sizi uruşak edýärler, sizi gyrýarlar, ila sany azaldyp, sebebi ila sany azalsa kontrol etme ansat da bilýärmi? Bular istendiği kimi ýurdu dolandyrýarlar. Bular pinine de däl. Rajdaýmys düşdi, demografik krizis var ýurtda. Bilýärmi şu zatlary? Gylyklaryň demografik krizis näme diýmek? Adam sany köpelmeýänligi. Öňlerde Türkmen maşy döwründe bir maşgalada 4 sany, 5 sany çaga bolýardy. Bu wagt biri bar ya ýok. Hökümetiň eline vatandaşlar kontrol etmeň ansat. Esasat ýurduň baýlygy gitsin, adamlar pinine de däl. Bolsun bolmasyn sebebi halky dinleýän ýok. Halky sylaýan ýok, halky äskerýän ýok vatandaşlar. Haramzada garyndaşlar görýänsiňiz siziň. Nesip bolsa wara, sizi Başar Asadyň ol ýa naklar wara, samasud etdiler. Halk ayağa alanlar. Siz hem şo garaşýar, pikir etmeýänsiz. Hiç da gaçyp bilmeýän, sebebi siziň eden zatlaryňyz köpdür. İnşallah.
Sizi üllürün adımlarınız badır entek ne açtan adımları kırdınız. Sizin ayallarınız, sizin doğunlarınız haramzadı. Köpsüde prostitutka sizin doğun karnaşınız. Vaditsellerle yatıp bör. Ne avrayı var ne namusu var. Ya deyus asız o. Deyus. Yalan mı ya? Ha? Ayallı oğlunuz bozuk asızın o. Erleri var olup erkeklerle yatıp börler o. Bir namus bir gayratlar. Pullayıp üllünüz o. Namusunuz yok. Namus için namusun ne emedin biliyorsunuz o. Görýäňizden bir namus op şu efiri şu wagt. Söýýänsiňiz bana. Ýöne aýtmana faktyňyz ýok. Dogrular aýtýan o. Janyňyz ýakyp barýan bilýän. Ýöne bir namus siz. Şu Gurban Gulyn garnaşlaryna seslenýän şu taýdan. Baryňyz siz deýuso var. Talip bir Türkmençilikde bir hili utanylýadylar bir wagtlara bilýän, o kinolarda zatlarda bir nemedip ağzına eline ağzına etip vay to da diýip o bir hili yakasyny nemedip ýaşyrynyp vay to da diýilýär, utanylýar bir hili Türkmençilikde utanç wady şolar ýazatlarda bir halkyň öňüne uğurluk etse, cumhurluk etse ya yenese bular var, geçtiler o hemme zady var. Hemme zady geçtiler. Utanç haya, hiç zat bir namusyny aşyryp ýene telewizorda çykýar bular var, o bolşuna da. Halkyň öňüne de çykýarlar var. Utanç galmandyr, utanç bir utanyp ýüzüň gyzarar, iň bolmany ýüzlerem gyzaran o bular. Yani şunça da aýdylansaňam da. Yalan olsa da gelsin, yalan diýip suwd etsinler. Bizi bilen var, onun başga zatlaram çykaryp görkezler. Ýöne gelin de yalandan suwd edin. Hani arada İslamyň saçyn tyramyzda yalan diýip o geldiler. Süleyman Çiçik utanman gelen ol. Ha soň gördüňizmi şonu? Biz oň sesiniň zapisini çykaryp görkezdik ekrana. Biz bir zady bilip aýdýas watandaşlar. Käbir zady wagt gelende siz hem göz ýetirersiňiz biziň dogrudygymy, haklydygymyzy, dogry aýdanlygymyzy. Ýöne wagt gerekden oňda garaşmaly bolýasa. Çünki bular bulasda saklap hemme zady bastyryp edip oturýarlar häzir. Näde öldürdüňiz? Aýdyň didary neresen? Näde öldürdüňiz? Süleyman bir dünkü Müslim çağany nugur berdi. Halmuradowy. Näde öldürdüňiz? Aýdyňa. Aýdyňa näde öldürýäňiz? Jinayetkarlar bir garip bennäni zäherleýän çaňyz. Gidin Gurban Gulyn zäherleň var onýança. Aňyrdan öý berertip haram zadalar. Şu oňa aňyrdan öý berilipdir. Şoňa degenleri aňyrdan hem öý berilmesin, bir gaýratlara gawram almasyn şolary. Haram o bular, diňe adam öldürmeler öýdü pikir edýärler. Allahyň beren janyny özü beren ýaly kassedýär haram zadalar. Bir gaýrat ertire bizçe-de ýok bolup ölür. Bize bir ýene näme diýende de bir atla awraýlap ölür. Bir gaýratlar pytrap it guşy ýer gawryňyz bolmasyn haram zadalar. Şeýle gargaýanna men şulara bara. Şeýle gargaýan şu namazda neýle gargaýan ýöne namazdan kenne gargaşym oturup 10 minut namaz bolsa 25 minut gargaş edýän şu haram zadalara. Bir gün barmasa bir gün barar o gargaşlar. Bir gaýratlar. Yankı Yaşul yine sesi uğrattı dinletecek efirde. Dinleyen vatandaşlar. Her biriniň sesi boljak diýip aýtdyk. Ve gerek yerinde sesini dinletmene şans var. Assalamu alaikum enem, näyle ýagdaýlaryňyz? İşleriňizde nemeler dileyen size. Üstünlükler, şu vatan için göreşi vatanınız için size Allah Taala Hudaýym kuwat bersin. Sizin dilinize gepleriniz barsa Allah tarafından eşitilsin. Hudaýym iman bersin size. Şu vatan için şeylenip duranınız için mene hut katıp egenen vatan için duran ben Türkmen yigitlerim bardır deyip ağlasam geli. Şu Hudaýym sizin işinizde oňuşluklar, işlerinizde üstünlükler versin. Bu Türkmenistan'ı hut yere bula vurdular olar. Hut dinlemene Türkmenleri görüp ağlasın gelemen. Ben daha şu prezidentimize aydan gepleri tap maňa aydan ýaly men onu yaman diýip neme diýip aýtyp duramak. Ýani men näle şoňaly gep ötmeýän, gep geçmeýän Türkmen milletimizde şoňaly adam bar ekenine men gaty gynanýanda. Türkmende moňaly adam bolmaly däl o. Maktum oly. Näle şahirler bolan bizde Türkmenimizde. Böyle de bolmak bolarmy? Bu Türkmen dolda watandan aýryldy, bu çağlaryň yetim çağly köpeldi bu. Näme üçin beýle bolýar? Özüň agynlaryny görmeýärmi gaby? Ana ahota var, gurup
kıynap sögünüp görle. Şolar näyle görmeye kalı. O bungal bolmalı da Allah görüptür o Allah. Allah bir gün görkezer o sana. Beytme o sen utanmayan mı? Sana aytıp durandan mene utanıyan. Men yere geliyen prezidentim şoňa alaydylar dip. Men prezidentime delsin desen yine yaman katı kıynanyan o sen vatanı bir eline al o sen. Vatan deyip neçe patiyalar zat kanlar ölüp giderler. Cüneyt Kan diyen kanlar şu vatan için ölüp gittiler şolar. Neçeli kanlar öldüler o sen. Neyle adam o sen. Bir ağır namus Türkmen kanı var mı sende? Yok mu ya? Gitlerin kanı var mı sende o? O vatan halkını böyle kıynama o sen. Böyle azar verme o sen. Çağların ağlarını görüyor musun sen? Eşitiyor musun sen o? Çağların göz yaşı tutar o bir gün. İki gözünden ayrılıp bir yatarsın sen. Böyle olma o sen. Bu dünyanı kan oylama o dünyada da vardı senden sonra ölen rahatlar. Şuna cevap vermene bir iman kaldır o özüne bir imanlı ol gidenin de bir imanlı deyip bir ağlayan adam tapılsın o sana. Gidenin kovup diye kalmasınlar. Sen böyle olma o gitlerden hem geçirdin o sen. Gitlerin böyle olma o sen. Yani ben utanıyan sana şeylik yap aytırlarını. Ben özüm ağır namset yani o sana aydanım bana aydan yalı oluyor. Sen bir böyle olma o. Sağ olasın hayrat eder. Benim sağlaman oturun işlerinizde üstünlükler Allah'ın sizge versin. Amin. Vatanımız Kudayım gülüp bir vatan asabına gelip Türkmen yalı yaşayan adam yok. Türkmenistan'a baral deyip gören adamlar tapılsın Kudayım. Yalı Türkmen milletim sigallardan hem geçirdi bu bar yeri dargadı bu Türkmen. Türkmenistan'da Türkmen'e kalmadı mı kadar? Böyleyim. Assalamu aleykum ve rahmet. Vatandaşlar, hakikattan hem Türkmenistan'a şu vakt adam yok. Dine garrı gücürler galy, garrı yaşoklar, zatlar, garrı daydalar, garrı mamalama zatlarımız şolar galy. Yaş nesilin hemmesi kaçıp çıkmak bilen bolýarlar. Ol garrylaryň hem ýaşaýyşyny görseňiz gynanarsyňyz vatandaşlar. Öňüň o çörek tapanoklar ýemän. Allah wallahi diýen, çörek ýok o çörek. Öýde çörek ýemän çörekleri ýok. Men nahar barda gurulajagym diýil. Et alyp bilen oklar, çörek ýep bilen oklar. Çağlar näde bolsun vatandaşlar? Näde sagdyn nesili bolsun? İl saglygy, ýurt baýlygy diýädi. Hani il sag däller iller. Et ýok, etin bahasy galan adamlar atravleýän ýotyrlar. Bir edara barmy döwlet derejesinde bir edara ki halkyň bähbidini işleýän, halky dinleýän, musibany neresi ýogaly gitdi, aýdy gitdi. Ey diýe kabul eden oklar diýe barýan bolyn. Sebäbi ideýän ýok, ol hökümet edaralary kontrol etmek gerek, olaryň ýol başçylygy zatları idemeli. Hiç gelek ideýän oklar sereden oklar. Ey bir newjeli bir Allah hak üçin bolýa bir adam söýýän ýokmy içiňizde? Ey adam söýýän bir adam gowurýan, prosta bir adam bolan üçin gowur. Şoňa kömek etjek adam ýokmy? Bir barıp oturup öýüne bir çaýym içsen barıp bara bir garybyň öýüne sen garypdan alkyşaýdar o. Bey garyp bolan adamam geldiler o garyp bolanma göräde. Şu oturdu men ýanymda, şu halymda da gelip men ýatlady o diýse, begene ol adam, ajam bolsa begene oturar o. Bu hökümet işgärleri hiç ýanyna adam kabul eden oklaryny özleri aýlanýarlar. Halkyň içinde barıp, ey Kırgızstanyň prezidenti bara, erkek ýaly gaty mujy adam o. Ey halkyň arasynda çykýar aýlanýarlar. Kim ben ministerine gör, meliçde atýarsyň o. Hemme zady kontrol etýär, hemme zady. Provlukala için barıp diye oturmayan daş törüğüne aýlanýar. Ey bu keret bu bärini svark etmeli. Şutay gowdel, şutay gowdel. Barıp naharlar aýlanýar. Reanimatsiona ýerde geçen Kırgızstanyň prezidenti. Reanimatsiona girip sonra berýär. Näçe tane adam ýogaly diye. Ol diye 5 günni 3 tapar diýdim, näme ýazmyş düşünok. Näme üçin ýogalylar diýdi. Dogryny aýtdy. Ol usluby ýok diýe, näme şert ýok diýdi. Ýanda da mizraf dur. Mizrawa diýişdiňmi? Şu zatdyr bitirýän şeň diýe şu aýdan gaýtma diýe. Ministr aýdyp otyr. Düşündiň näme üçin aýdan ok diýe şu zatlary. Ay doktorum gürläp otyr arkaň çekinen ok ýanynda prezident bazat diýip, özüm prezidentiň ýüzüne süretýär watandaşlar. Gorkan ok çekinen ok. Näme üçin çekilsin özü ýalag adam? A bizinki haramzada ol. Keti haramzada wara. Kiçilikde apuşyny aýallyk olaryň arasyna ulalyp kemsidip mesaj aýdyp otyr watandaşlar. Bir adam eýerde çağılykda kemsidilse wara ol adam ulalana zalim bolýar o. Ol gaharyny gazabyny halkdan çykarýar, adamlardan, daş töwrenäki adamlardan çykarýar. Ine giýtiremse suwutnamadyr watandaşlar. Çağılykda köp zadyny ýewreýler alanyny üçin şol filmde şey diýär-de bilemok.
Ne şu Yivreylerden hemme zady görüp gaharny adamny Yivrey halkyndan çykarjak bolup ulolya bolyn barysyny gyrjak bolýar. Sebäbi kiçilikden Nasrani deden kişini kiyin gahar gadap bar. Diye men galayyn şolary çağılary çen öldürdi haramzada. Ana şu wagt Gurbanguly gitlerden 5 ese beter. Gitler nemisdi? Bilemok nemis käbiri başka millet diye. Ýöne Gurbanguly özü Türkmenistany, Türkmen bolup öz halkyny haýpy gelen o. Näme etmeli vatandaşlar biz? Näme etmeli? Näçe wagtdan beri aýdyk gelýär. Şu bizim öýüniň adamlary ýene çykyp otyrlar maňa. Ey diye bir yerden ya 3 tane damawoy berýärler diýär. O bir yerden dürlü adamlara häkimiň hem golu var, adam var, prokurorum kim beňem hemme biri biriniň ýüzüni ýuwup otyrlar diýär. Ey bular ýalakly adam bolmady diýip otyr. Biz meýni bolup geçen waka vatandaşlar. Täze owa var, täze owa bagyr var. Ine şu taýda häkim şu Nur Muhammed de. Bu 2 ýyllyk 5 owarda video çekdim. Görýärmi prezident käbirlen aýrıya käbirin aýrynok. Näme üçin? Sebäbi arkasynda adam durýar. Näme üçin aýdynmy? Sebäbi Nur Muhammedi Gulnawat padýaşka berýär. Gulnawat adam kim? Gurbangulynyň aýallygyny. Şoňa da sözü geçiren nokterdaryň. Ana, näse utamy size? Sebäbi Niyazky etrapda işlerini öň. Şu taýda Gulnawat bilen işlepdi. Ana, halk bilen gürleşýär vatandaşlar, günne gürleşýär, günne günaşy gürleşýär. Wagtymyň iň köp bölegini men telefonda geçirýän. Ana, günne meňe adam raýt diýär, arz etýärler. Öňüne çykjak adam ýok diýär, çykjak bolsa diýär, aýa galky diýär adamlar. Näşeýle gürleýärler hemme kim. Daýdalara çenne, bular bilýärler vatandaşlar. Meniň halk bilen gürleşýärimi içindäki adamlar maňa informasiýa berip otyrlar. Halk aýdyp otyrmaň hemme zady. Ýadadylar vatandaşlar adamlar. Öňüne çykman adam gerek diýär. Inson kastano kayıtırsan gurun versin ora. Ha? İnson kastano kayıtırsa yani. Gitlerden hem Gözüm- geçirdiler yani hakikat. Gözüňe tiragam. Häkim maşinistlik edip adamlara damawoylar etip berýär agam. Gözüňe tir. O näme diýje o? Kalp damawoylar ýasaýarlar. Edýärler bizim öýüne bapşa durşy bilen farşyby. Ya biz meyin bagyr, onsoň täze owa, köşüň ýokarsyna, şu hemmesi biz meyine girýär-de. Ine şu taýda bolup geçen wakalar şol. Kembeň başlygy 4 kulum işin içinde, polisiýaň başlygy toýlanma şu taýda, prokuror uşunun var biz meyinde. Hemmesi işin içinde vatandaşlar. Ine hakykatdan mesaj aýdyp otyrym. Kembeň ýaşaýan jaýyny gör. 4 kuly. Haramzada, nädip allyň olarak jaý sallyň, aýallygyny nädip şolaryk jaý salyp bersin. Özüňe bir aýallygynyň zatlaryny görýäňde vatandaşlar, WP gelýän adam dig özüni baýatdy we dogan garyndaşlaryny baýatdy we halkymyz eje çekip otyr şu wagt. Siz ente oturuverin gara. Vatandaşlar son Kastanovka gelipdir. Son Kastanovka 21. dekabrda Arçalygyň ýanynda durýan avtobus şonu düşmölsüňiz ýadyňyzdan çykarmaň vatandaşlar. Son Kastanovkany geçirmeň. Burada täze zat tapsyň edýän Nuraga, ýangy närsip turup gelýän boli. Ne edecek? Vatandaşlar inson Kastanovka Arçalyklaryň ýanyna 21. dekabrda durýar. Ana şol Kastanovkada düşme, unutmaň. Onun düşme unutmaňyz. Onun son Kastanovka hata merwed Kastanovka vatandaşlar yani. Durol. Arçalyk ýerden uraga. 4 kulap şägede ýaşaýar. Hayta velayet. Gördüňiz näme? 4 kulap şägede ýaşaýar diýär. Howa dogonum syýamly kwartirada her aýlyk 1000 manat pul töleýär, dogrymy? Men yalan gurlaýanlar, ne? Hay haramzadalar. Hawa. Dün agdadım da dün. Uşa baranlara 4 kula talip sen vardı aýtdy. Oy näetdiň ay? 4 kulu haramzada. Görýärsiň efiri. Men bilýän, siz itýal dank goýan efirde. Indi çykman oturarsyň efirde, video çykýança. Пусть тебе Бердымухамедова не спят. Awa, garaşyn takdim 4 kulu nesip bolsa. Gurban uly oýnatky eýa musulene başladypsyň ha Gurban uly.
Nezle. Bu diyedine öýde gurban uly oýnatgy dip uzak gyna aýtala ya. Ella aýgan zadyň aýdyp ber goşgyny. İn halal yetim çağa. Wow, 4 kulu halal mı? 4 kulu halal mı? Görýäňiz ya vatandaşlar. Talip. Ey, ol gowa adam, ol yetim ýesirlere kömek etdi. Talip sen bilýän ol Afrikada hatta kömek edipdi şol bir wagt. Ey, näetdiň aýagam? Nura, patro döwrüpdirler bilýänmi? Garip gasarlara kömek etdi. Ol peşkom gitdi. Käve jany peşkom gitdi bilýänmi sen? Näle sa gowy işler etdi ya. Awalan ya. Gaty gowy işler etdiler. Käbä peşkom edýänçä oğun bir mutagarca daýdan görkezdiler TikTok'da videoda. Şu daýdan hosaram ýoken oşuňa eçkin dip. Şoňa eçik o käbä peşkom edýänçä eger gidenem bolsaň. Şoňa eçik. Awa. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýdi? Siz hakykatdan merhemet görkezmeseňiz, merhemetli bolmasaňyz siz jennete girip bilmersiňiz diýdi. Merhemet bolunny diňe adamlarda däl, hemme haýwanlara da, jandarlara da siz itleri köçede atyp görün, zalim siz. İtleri, pişikleri öldürüp görün, gyrıp görün. Sizin derdinizden ýa-da türkmen şu bir Gurban Gulu bir yer gelýärmiş diýip güjükleri de günýär wa ýoly gezip görün. Şolary çende garýanyňyz siz. Hiç şeýle size merhemet diýilen zat ýok, siz gürlemeň. Derman berip seriyene kenlere itlere men yaman erwet gördüm. Menne bada maral kommunalnyň işgärlerini öldürýärler suratyny görkezipdi. Men uraga ýadyma düşýärmi? Paylaşdy. O bilýän paylaşdylar ama O arasaçylyk diýip oturýar. Görgül itler o gynan ýana bara näde dip döýýäňiz ey. Ey näde dip döýýäňiz o? Mene bara it pişik wapşe luboy bir janara bir ey rehmel ýara adam bir diýär. Ey şunum Allah Taala yaratdy. Ey bir adam haýran galýar näde dip bular ýa zalim bolup bilýär vatandaşlar. Görýän vatandaşlar sistemada işleýän adamlar nähili. Ýarapsyz bir adamyň öýüne o mir adam bolup baryp bilýärler. Ine şol rejim şol vatandaşlar, şu hökümet şol. Şolary aýyrmasak näme etmeli vatandaşlar başka? Şolary ýykmasak, öňler padşaha dil ýetirme, padşaha zat etme diýip 1,5 ýyl ozalym öňkü gonşularym şuň maňa çykyp Gurban Gulynyň ejesinden başlap dogonlaryny çen söýüp oturýarlar. Şuň gürleşdiň gonşularym bilen. Bağışla diye Talip hakını yiptirniye. Diýmeler ekenim diye. Dogry edýänjiň bas bu harramzadalar ýeýjeňler diýin ya. Diýýärler o konkretme. Gater we diýýärler. Hani drone uçurup börsüňiz diýýär şäherin içinde. Näme gorkýaňyzmy ha? Drone alypdyrlar, nuru drone uçurýarlar diýär şäherin içinde. Drone bilen ýerlerler ha. Owa, ne drone bilen ýerlerler. Gorky saraýa ýetip duranny. Owa vatandaşlar. Drone uçurasyňyz gelip gidenlersiň. On mir adam bilen ýa Talip. O tekawadaryň, orswadaryň töwereginde bara pişekli, kalaskar gezip gören adamlar bara. Şolary süýräp dyk bilýärler maşyna, süýräp. Söwüp invalid näme diýip söýýärler owulşlaryna da bara. Yankı ýaşly ses uradan Talip öýlenmedikmi, öýlenmedip sorapdyr da alam ýok diýse men akdyklarym men şoň birini berjek diýmiş. Kän adam maňa berjek bolýar, ýene men 4 aýal almaly bolýan, onuň kän alyp bilmeýän. Siň göwnüň dikmaýyny bir 4 tane alalар inşallah. Onun köpem alar uzat beren ok. Талип, дрон нужен, у меня сын дрон делает. Talip medeni kanun birine ruhsat berýär. Medeni kanun. Tak što bir bilen oňuşmaly bolýar. Bir zat aýtjak, bu Azatlyk radiosu Didar Hitrowskin barada video çykartdyr, gören bolsaňyz. O taýdaky diýilýän zatlary eşitip, yani näme gulawum galla diýerlermi türkmençilikde? Ey vatandaşlar, gönüm bel aýdýamyşlar o, yani ana Didar Hitrowskin diýilýän öldürdük, näme edip bildiňiz ana, şoňa ölüp gidesiňiz gelýärmi? O 2 san kelläňiz barmy siziň birini aýyrsalar beýleki bilen ýaşarýaly? Gorkaňyz ýokmy siz janyňyza haýpyňyz gelsin? Ana öldürdük ana hökümete garşy gürleýänleri diýip diýär. Gönüm bel aýdýamyşlar o. Hitrowskin oglanlary. Nam sedin o wara. Nura,
Seredin vatandaşlar. Biz meyin etraf arasaçılıkta maňa diýip biri var. Müň iti diýe, müň sana it pişigi diýe öldürendir diýe. Öldürüp zooparka sat diýe. Zooparkyň başlygy haýwanlaryň paýogyny satyp manadan haýwanlara. Görýäňiz däme vatandaşlar? Diňe pul üçin öldürýänler haramzadylar. Ine vatandaşlar, ey, Allah Teala bizden şu haýwanlaryň hasany soramazmy? Haýwanlary biz eýe çykmaly. Haýwanlar näme olar? Gürre bilen oklar, dilsiz Allah Teala'nın dilsiz gullary olar. Biz olar arka çykmaly. Olar näme o adam diýerler bir gürläp jogap berer ýalak. Şolar üçin diňe Allah Teala bizi hilal edip biler o vatandaşlar. Wallahi diýen men size o. Diňe şu haýwanlar üçin Allah Teala gazaby injektor Türkmenistany, şonu ýatdan çykarmaň. Ne pikir edýäňiz Allah Teala şol haýwanlary itleri pişikler ýöneke yaradanlar etdiýäňiz. Hemme zadyň bir sebäbi bardyr. Her bir zadyň sebäbi bar, her bir haýwanyň sebäbi bar, her bir agaçyň, hemme zadyň sebäbi bar. Bu dünýäde sebäpsiz zat ýok vatandaşlar. Düşünýäňizmi? Hitrovski barada aýtjagadyr. Hitrovski et barada video çekenden soň 2 sany awur gelip alyp gidip urup öldürüp balnisa uradyp balnisada öldürtdiler. Ine şu wagt men şu zady öwrenýän. Düşündiňizmi vatandaşlar? Hitrovski'ni 2 sany awur gelip alyp gitdiler. Soňam urup öldürdiler. Muslim aýtdym men, Nurmur adam şey dip öldürenler haramzada, urup dälle derman berip öldürenler. Sebäbi gorkdular da dialez aparaty bagladym. Şunu zäherläp öldüreli ýoksa bu adam efire gelýärdi vatandaşlar muslima. Men muslima aýtdym, girme diýdim efire. Hudaý we Allah bar aýtdym. Näçe apar aýtdym, brat girme gaýra deseň bir zat ederler şular diýdim bara. Peripiskada da var. Men mydam aýtdym vatandaşlar. Bir ýerde gelen efire adam aýtdym, gelme efire. Yamanlara dämesin bu haramzadalar gözü gan dolupdur bulardan wara. Bular adam hiç taçda gören oklar diýdim. Ýöne näme etdiler iň soňuna? Öldürdiler. Ana görüşümüz ýaly vatandaşlar 2 sany awur gelip alyp gidip urup ýenjip soňundan balnisada öldüripdirler. Yine zooparka gaýdyp geleli, zooparkyň günne zooparka paýok gelýär haýwanlara. Zooparkyň başlygym näme diýär? Haýwanlara gelýän paýogy alýada tekewalara satýar. Soňam manadan padzel alyp ýolbarslara ýydirýär. Vatandaşlar şokda men şu wagt. Diýme onda siz haýwanlaryň ýa zatdyr. Niýe ekeniňizde o? Menim diýen agam käwak şu arkada jemaatyň kilitini hem üçin işden nokka diýip. Talip bu sadiga verilen çağalara verilen paýok alyp satýarlar. Onu etmedilermi? Şu çağalaryň agdyndan alyp şondan peýda gazanmarsyňa, ey zawe düşşüler. O sadiýiň zawe düşşüleri. Çağalara verilen banan, paýok, şulardan siz gün görýäňiz ey gedaýlar. Syganlar. Çürük almalar zatlar ýadymda men ura video çekip paýlaşypdym hani ýaly iýenlikler. Hay Allah'ım. Hayranlardılar o. Ay vatandaşlar aýdyp ýene men size ben täk wara. Görjek günümiz öňde. Men bular ýalyk derejä ýetersiň üçin pikir etmedim vatandaşlar. Diýmek beterinden beterim bar eken o vatandaşlar. Afrikada da käwak diýädik-de ay bizim ýurdumyz gowy Afrika seredemde. Afrika ýaly bolar şu Türkmenistan. Afrika ýüze sowy enatalar studentlere da bankdan pul geçirse näçe geçirse bankomatdan çekip alýar türkmenler näýle şykyr etse wagt sana ýalyp doga kapsalýarlar kartlaryny. Zooparkada başlyk boljak gorsaň 50 000 bilen 100 000 dolar aralygy şäher häkimi ganymaty berýän. Ser geçirýärler gülýärlik işe. Görýärmi hemme zat para. Häzir para alyp işe ýerleşdirseň bir adamy sen ondan dagam talap edip bilmersiň Nura. Dogry dämi? Mikrofon açyk. İş talep edip bilmersiň, onu pul aldyň. 100%. Tebe sen pul aldyň şondan. Sagit, gowmy brat? Sagit diýe maňa ýdy.
Sagit brat, sensin, men bilýän seni. Sagit. Sagit, sen şu wagt maşgalan bilen oturýarsyň, Sagit. Bilen o ejen çıkarayın ben onu. Aa. Ay bu orada näme diýer Wat vatandaşlar? Allah'dan korkun diyen olin, Allah Taala'ny bilýärlermi bular kardeşim? Allah Taala'ny tanıýarmy bu haramlar o? Buların Allah'ı Kurban Guly ve Serdar. Buların Allah'ı men size seriöz aýtdym, o siz inanın ýokmy maňa? Maňa inanmaýan bolsaňyz muslimi diňleň, Hudaýa badyňda inanoklar bular o. Talip, beni seyredin. Şu gidişine şeydik gitse. Yani bular eden edip yankıyalak sana bu torunulmacak bir giden kemçilikler var, ol var, bul var. Şimdi bu zatları halk bir reaksiya bildirmeleme bular bir gün. Yani bunu etmese bu halk. Ondan sonra insan onu bidem öykölösseler, bidem bolmasak onun näme gününü görür ka bu halk. Näme olur ka sonra? Nire var ya bu yurt? Yani ya ağzamak golün belli bir wagtdan soň bulara mı uğraşýar Talip? Yani hökümete mi uğraşýar? Bu kemçiliklere de uğraşýar, edenetlilige de uğraşýar. Anha aýdýar Didar Hitrovskiň öldürdük, hiç kimden ses çıkmady. Ha o aktivistler hem ağzadım diýe. Ha o ýene de hiç sat bolmady diýerler. Onun ýene birini öldürürler. Onun bir de aýdar, onun o da ýene halk reaksiýa görkezmez. Onu da uğraşýar. Aýdyp geçsin, sen onu hiç sat bolan o diýerler näme? Vatandaşlar, onun siz näýlik yaşama gözüňi tutýaňyz. Bulara öwrünşür, biziň aýdynmyda da öwrünşür, tankit edilmede de öwrünşür. Asoň näme bolar onsoň? Siz hiç da reaksiýa bilir. Barana täjiklerini bir tane 10 ýaşlyja Kabiljan diýip bir çagan öldüren şu nälik videolar çekdiler. Walna tutuldular. Nota verdiler Russiýanyň ilçikanatyna, nota verdiler şu çaga üçin. Täjikistan Russiýanyň ilçikanatyny çağırıp Daşary işler ministrligine eline notany gowjurdular. Nota vermek diýmek, başdy bir duýduruş vermek diýmek Russiýa. Jenayetkär tapyň, gowy edibem jeratynyň beriň diýdiler. Gowy edibem öwreniň näme bolupdyr hasabatynyň bize geçiň diýdiler. Hani bir gedek biziň türkmen halky üçin bir Türkmenistanyň arkadaňy diýip milli liderini görmekmi? Bir gedek gaýtan bular biziň adamlar öldürýär. Bize düşmanyň berek gelonno. Didar bular öldürýär. O Hitrovskiňi belki Süleyman Neresani padwaly urup öldürdüler. Yeni bir polisiýany urup öldürdüler, ýalňyşmasam şeýle bir polisiýany öldürdüler. Prokuraturada öz arasynda düşünşme. Pitke de öldürdüler. Pitke de öldürdüler. Bir polisiýany Edeneynden dad edip uruplar edip o soňam balnitsa baranna uje gan aýlant bilmän ýogul. Peşew edip bilmän soň hasahana düşýär we ýogulýar. Howa. Hatta bilemok. Karaşotayda giden adamlar. Karoçy var, Aydar ýalkän dat bara. Näme soň näme bolmaly ýani soňunda näme bolmaly? Adamlar sesini çykaran o Talip sesini çykaran o. Yani Deret, Nura çekýärler, ne protest edýärler, ne garşylyk görkezýärler. Nura. Deret, polisiýa işgärleri seniň öýüňe girmäni haky barmy? Yok, eline order bolmaly gözle. Order bolmaly, doğru dämi? Bulara istendik öýüne girip otyrlar ho. Hökümetiň özü kanuny bozup otyrka, bizden näme üçin gelip talap edýärler, kanuny uýun diýärler. Eğer hökümetiň özü kanuny uýmaýan bolsa, çäre görürmi Serdar Berdimuhammedow, muslimiň vatandaşlar men inşallah Birleşen Milletler Guramasyna gitjek indikepde. Şu taýyp barıp aýtjak men. Wallahi şu aýdýanym aýtmasam men bir gaýra adam bolarym. Diýjek ki, eğer de şu muslimiň meselesini şu ses etmeseňiz men bidiňe Türkmenistan bardy. Video çekjek Türkmenistanyň adam aýtjak. Birleşen Milletler Guramasy diktator döwlet bilen hyzmatdaşyk edýär we Türkmenistan hökümetine hiç kili çäre görenok. Men halkym üçin şu zady etjek vatandaşlar. Alper Abdullah'ın aýt, olar aýt. Aýtjak. Ana aýtjak hemme da aýtjak. Men diýjek siz ara boş edara diýjek. Aýtmasam bir gaýra adam bolarym. Gitjek New York'ta ofisler var. 1-nji ýuny, 2-nji ýuny inşallah. Hökman gitjek men. Vatandaşlar bular ýaly guramalar bizi ağlaýarlar o. Halkymyz şunça da peýda ýok şulardan. En kyn günümizde ýaşap otyr şu wagtda o. Halkymyz öldürip otyrlar, gyryp otyrlar, açlykdan köseýärler. Dolar perewod edip bolanok taliplerimiz kösenýär. Hiç gelek şu guramalardan habar ýok, hatyry ýok.
kömek eden oklar bir edin o bir zatdırov. Geliya Türkmenistan'a Guterres, Gurbanguly bujoklaya zdanya açıp berdi Birleşmiş Milletler Guramosyna. Näme halkymyzy edin, halkymyzdan hesin çıkaran ok, vadim eden ok. Polya sanksiya koyun, vad edin, edin bir hareketler. Koyun prezidentin karındaşlarına sanksiya edin. Bara eliňizde şotlary, vazatlary va isteseňiz ediýäňiz o. Edin o, görködüň a bize iş etýäniňizi görködüň. Vatandaşlar onu biz bu gurulmalara näde bananmaly? Bular hemmesi bir pedal hareket edýärler. Halkymyza rehmi gelen ok bular hiç kimin. Sebäbi Gurbanguly bilen bir pedally. Gurbanguly bilen iş çalşýarlar vatandaşlar. Birleşen Milletler Guramasy 100%. Beýleki guramalar. Şu wagtda çenli bir guramaň bir Türkmenistana sanksiya edenini gördüňizmi? Türkmenistana gödek adam bozulmalary var. Adam hukuklaryň bozulmagy var Türkmenistanda. Human Rights Watch'un bilýär statistika seredende dünýäde 3-nji ýerde. Doğru däm Nura? 3-nji ýerden biz. Adam hukuklaryň bozulmagyny 3-nji ýerde bar ýa. Näme üçin şol adamlar guramalar zatlar hiç gelek çäre gören oklar? Ha? Yani biz OBS'ň öňünde şoň üçin protest etdik de 2020-nji ýylda Warşawada OBS'ň öňünde protest etdik şoň üçin. Men barýan vatandaşlar indi kepde Birleşmiş Milletler Guramasyna barýan videoda çekýän aýtýan şo taýda. Erkem derlerin barıp aýtmasam şu aýtýan zatlarymy 100% aýtjak vatandaşlar diýjek şol ýalyk aýtjak. Näme olsun halkymyza rehmiňiz gelen okmy? Näme etmeli bizim halkymyz? Gyrylmalymy soňga çeni şular aýaga alýança, hereket edýänçä şular. Etsinler da onu. Çäre görsinler prezidentin garyndaşlaryna. Goýsun sanksiya. Şularyň pulunu alsaň janyny almakdan beter bolýarlar. Doğru däm Nuri? Şularyň pulunu alsaň janyny alandan beter bolýar. Hiç С salydan нашей oklara. стороны, если что-то нужно будет, заявления какие-то, нам скажи. Я пойду обязательно, я скажу. Если вы не собираетесь что-то действовать, я скажу открыто, что он сотрудничает с диктаторской властью Туркменистана, и у меня будет на это основа. Потому что столько лет мы обращаемся. Я сам лично писал за счет Алишера Абдуллы. Столько писем писал. Ни одного ответа они не ответили. Ни один Нету, ответ. не отвечают. Не отвечают. Мы сколько месяцев пишем, не отвечают они. Для них Значит, безразлична они судьба вместе. человека. Что за эта организация такая, которая не может обеспечить безопасность активистов, которые находятся вне страны Туркменистана? Они живут в другой стране, и никто не боится их, понимаете, никто не признает, потому что нету действий с их стороны, мы не видим никакого действия. Нету действий. Я тоже хотела сделать видео, Диана сказала, давай подождем, я тоже хотела сказать, что они сотрудничают, раз они помогают нашим туркменистанцам, раз они до сих пор Алишеру Абдулле или там политзаключенным не помогли, не спасли, значит, они сотрудничают вместе с диктатором. Все, больше никакого ответа нету. Vatandaşlar, men size şu wagtdan aýdýan, eğer meniň başyma bir zat gelse, men hiç tatdan çekinemek, gorkamak, soňga çene gidişen, sizin hak we hukugyňyz üçin görüşen, wallahi meniň başyma bir zat gelse, meni hakkym halal etmer eger siz aýaga alyp şulary aýyrmasaňyz bara. Sizler üçin janymy ortaga goýup, maň başyma bir zat gelse, wallahi diýen, iki dünýede de elim ýakaňyzda bolar. Sebäbi men siz üçin çykyp görüşýän, siz çykmasaňyz, maňa bir zat bolsa çykmasaňyz bara, onda men aýtmaly sözüm bolmaz size. Men etjek soňga çene gitjek vatandaşlar. Men çekinýän gorkýan adam ýok. Menden Allahdan gorkýan. Ýöne men barjak vatandaşlar. Aýtjak şulara. Liçna 100% aýtjak. Diktator döwlet bilen hyzmatdaşyk edýäňiz diýjek. Esasan bar, hiç gelek netije ýok. Alisher Abdullah, beýleki aktivistler, Muslim, Didar, hani näme hereket etdiňiz? Halk. Aýtmaly şu zatlary bilýäňizmi? Aýtmasak bolmaýar. Haçan biz çydap oturjak, bulary seyretjek. Näli bolýar vatandaşlar durmuş, näli bolýar? Dünýädäki iň ulu gymmatlyk adam bolýan, adamyň hiç taçda görenoklar o bular o. Нас по одному убивают, а туркменистанцы не понимают. Каждого в семье убьют, каждого убьют в семье. Чем больше будут молчать, тем больше будут бояться, тем больше будет давление и будут убивать. С каждого в семье по одного, по два человека будут убивать. И так убивают. Да, Вы знаете, сколько онкологических болезней стало? Люди раком начали болеть. Люди не доживают до 60, до 70 лет. Молодые 40-45-летние люди, я считаю их молодыми, они болеют, понимаете? Раком болеют. И все думают, что это, да, я согласен, все болезнь, исцеление от Всевышнего. Но люди создают причину этой болезни. Они в Туркменистане похоронили ядерные отходы. Правильно? Да.
Да. Отходы похоронили. Эти отходы, посредством этих отходов они зарабатывают денег, берут с стран Европы. Если не ошибаюсь, это с Франции приходят отходы. Fransa'da atxotlar getiriyorlar Türkmenistan'a, gömüyorlar atxotları adamlara raktan ölüyor vatandaşlar. Näme? Fransa öz halkını söýenokmy? Näme üçin Fransa öz yurduny gömenok şol atxotları? Näme Türkmenistanyň halky odatmy? Laboratoriyada bilýänmi? Alakalary, datlary, испытательный hayvanlar barlardan geçiriyorlar ha. Näme diýler şoňa ya zabyllar как называется. Biz eksperiment geçirilen hayvan değil vatandaşlar, biz adam. Ay olur, näme pulunu alýarlar Türkmenistan'a. Qaysi velayetde diýen Neftan aeroportun arkasyna da gömdüler. Kän ýerde gömýärler, men prosta toşny ýerlerini bilemok. Inniki efirde bilip aýdyp beren. И у нас в Сиди тетя умерла, а следом за ней через месяц муж умер от рака. Они вдвоем в один момент заболели раком. Такого не может быть совпадения, чтобы жена и муж раком заболели. Нет, это, понимаете, это уже предела нету. Предел, уже все, Конечно. уже это финишная прямая. И самое обидное, знаете, кто у власти работает, они вообще, оказывается, у них капли даже сердечности, человечности не осталось. Да, они хуже Hükümette işleyenler, rejimi hizmet edenler. İnanın da bana kıyamet günü var ha, aşkazanını görünecektir o. Ayna yalık olacaktır haram yiyenler. Siz belki inanayan dersiniz. İnanın bana vallahi billahi diyen şol günü biz size ayılgan şükret ederiz var ha. Yani o gün siz birine de peyda getirip bilmersiniz. Allah Teala ne diye? Бойтесь того дня, когда не будет принято заступничество друг при другом diye. Ayette diye Allah Teala şunu. Düşündünüz mü? Birine de ne diyorlar Türkmen diline? Zastupnичество. Bilmersiniz diye birinize. Arkasında durup bilmersiniz diye. Hova birinin hakkını Allah Teala diye şunu. Yani var ya belki bilemokta vatandaşlar. Mene Дали посмотри, казахи как друг за друга стоят, узбеки, таджики, киргизы. Почему наш народ такой недружный? Что, только маты, друг друга оскорблять, больше ничего. Недружный народ, поэтому нас и топчат, поэтому нас государство, вот это правительство, преступное правительство на нас давит, потому что мы недружный народ. Şoň üçinem 21-nji dekabrda Arçalyň ýanyna Detmaroz bolar. Şondan padarkaňyzy almak üçin ýüşeli. Padarka berjek diýseň aý ýüşerler ýöne. Menden ýazypdyrlar. Sowgat berjek magam diýip ýazypdyrlar. Hawa sowgat berjek. Yani Ken dost, toyguly. Raktan, zattan, böyle kesellerden ne doktorlar var, ne dermanlar peyda veren ok. Aleykümselam. Dermanlardan peyda yok vatandaşlar. Gelen dermanların gücü yok. Nura. Ol Maryň kim zawod var, Gresya kim zawod? hawa Ana olwa soň un zawod wa bilýän. Nime var? Ine ýaşa Gresya- gurulunna olin sen şonu bizden Karbamid ulu bolan var, soň karbamid. gowulýansyň ony. Ol karbamid nima? Kim zawod ýany şolar açyk ýerde, çölüň içinde açyk ýerde gurulmalar şolar adama bir ýaşaýjy ýere. hawa şoň karbamidni Ziyan etmeliler. ziyany. Şoň ziyan täpli soňky dowr pomidor, zat, owalarda kän gowy ýetişdirip bilen oklar vatandaşlar. Bir hil bilemok howanyň azotun özüniň bir nemesi var. 78% howaň düzüminde azot var. Bu ýanky karbamidnem howadaky nimeden azotdan ýasalýar karbamidni. We howanyň 78% azotunyň nemesini ekologik nemesini pozýar. 78 bolsa 77'e düşürýärmidir, 76'a düşürýärmidir ki beýleki onuň ösürjek bolan ösümlikleriň ösü bilen ok ya ýanky pomidor ol bul ýetişdirip bilen oklar ki men özüm wekil walarda ýaşamsyň bilýän soňky dowr millimizde bir zat ekip normal alanmady ýadymyza düşen o şu karbamidden bäri. Yani hemme zat bir-birine baglanşykly. Menem kiçirek- yani. Kiçirek wagtym mara Nura, pomidorda alyp ekip mellekden alyp ýýädik-de bolany wan şol parny getmesen bara. Şol atlar Bolany. bara ýanky zawodlar çölden açyk ýerden adamyň ýaşap şoňa tüsse gelmejek ýerine etmeli bolar. Haýsy garamatna adamyň ideýasy garaýby?
filtre koymaly normalny, filtrelerini çalışyp durmaly. Gaýtam o bazar bara täze bazara maňryk çykar koýdular. Ay bolýa da ana bizine bir bu zatlar aýdanymy üçin bir erwede adam olaryň vatansewer gahrman arkadalary. Ene biz meniň edebiljek adam size şolar ýalak aram çağırışlar etmek. Ene olam öňe aýdyşym ýaly 2025 göreli wakaly hani men şonu 2026'da görmek islämok vatandaşlar. Aýs ýok siz ýok biz dalşy ýene göresimiz gelýär diýseňiz olam siziň eliňizde. Zat bular aýyrmakdan başga variantymyz ýok. Aýyrmasak inta kän ölümleri eşitersiňiz, kän ölümleri görür, oturur, gıynanar, soňa mundur. Ýa unutdyk Didar Hitrovskiňi, ýa unutdyňyz, ýalan vatandaşlar unutdyňyz ýa. Muslima da o şowy eşitiňiz, ağladyňyz, ýa unutdyňyz muslimam. Beleklerem şey dersiňiz. İn derkisi muslim üçin haça bara şoň çağlarynda bir jaýl edeliň bara. Şol arkaýyn bir ertir bir un bara birden bir zat bolan ýagdaýynda halkymyz bilsinler o, şo biz hakykatdan hem eýe çykýas, biri-birimize arka durýas. Hakykatdan biz arkada. Ine şol aktivistler kömek etdi. Jaýl etdiler, halk bilen dilleşip, bileleşip hereket etdiler diýende in berkisi şeýle bir arka çykalyň ki bu hökümet tam binamyz olardan utanç ýokdur. Ýöne bilen biler der o. Allah biler, iyi halkam biler inşallah. Ölen adamyň mirasyny ýerine ýetirmek men pikir edýän wara, iň uly iş etmek edýän. Şunu edip bilsek wara inşallah. Şolar jaýl etsek inşallah gowy bolar. Ýöne men hawagan. Yani bizim halkymyz wara, eger el-ele verip birleşmesek de bolýa muslimy beýdip halas edersiň de muslim ýalak gene müňlerçe watandaşymyz var. Olar kim halas etmeli? Onun üçin aýag almaly. Telefonnumuz var. Olar kim halas etmeli? Öýsüz, ugdarsyz, köçede daşarda galan var. Öýüne produktasy ýoklar var. Bular kim halas etmeli? Yani Farhat Görgüli, Durdyýew görüşdi. Unutdyňyz da watandaşlar. Unutdyňyz da Farhatyň adyny tutýanman bizden başga. Ýa-ni Murat Düşenew uje 5-nji ýylyň içi türmede oturýar. Unutýaňyz da adamlar şoň üçin dawaý Arada Murat Düşenewiň ejesi ýaramady. Daşy puly ýokdy şol daýdanyň bir liçeniýe dar etmäne. Şolar ýalyk ýagdaýda bir haça bir kömek edin watandaşlar, siziň kömegiňiz adam ugrudal şolara. Eliňizden gelip sag bolsun bir iýleşmede haýyş etdik, kömek etdi. Ediňe bir haça bar, bir akuratynça geçireliň Murat Düşenewiň da maşgalasyna. Edip bilýär watandaşlar, köp zat edilýär, inşallah wagt sagada gelende belki diri wagty däli, ölen wagtymyzdan soň çykyp aýdarlar şol adamlar. Soň diýersiňiz, ýöne elimizin yetmeýän ýeri ýok. Ýöne özüňizden bilip bir kömek edeň, oňa haýyş edýän size. İn bolmana çykyp gürlemäni gorkýaňyz, gürleýänlere kömek ediň çykyp. Bara siz üçin ertir çykçyk adam bilsin ki maňa bir zat bolsa ýyzyndakylara serederler diýip şu uwerini bolar o adam bara. Gollaw diýäňiz ya, gollaýas. Sen nädip gollap bilersiň bir adamy? Egerde maddi taýdan gollamaýan bolsan, golladyň bolýam şonu uraga. Egerde şu hakykada var realistik bolaly. Şu dünýede bir adam ýaşamak üçin näme gerek? İwiç gerek, dogrymy? Bir adam erde nahar iýmese, aç ölýär gerek. Dogry dämi? Ölýär sebäbi organizm talap etýär. Ine biz neophodimy resurs durmuşda aýaga almak üçin adamyň iwiçme dar etmek. Şu Türkmenistanyň adamlar aç. Aktivistler tutulan adamların doğun garnaşları. Alişer'in ayalı köfenip bör. 4 çağa bilen. Şoňa kömek edin. Edin şolara kömek edip. Gollayan bolsaňyz. Edin çykyňda. Maňa gerek gel, men size şodun berjek gön. Geçiriň özüne. Maňa bir köpüňden gerek gel. Hukban gollamalar talip 4 çağa için edäýsinler. O diýen ki etsinler o şu adamlaryň maşgalasyny etsinler o. Erde maddi taýdan gollap bilmeýän bolsaňyz onu näde siz gollaýaňyz watandaşlar? Hökümet işgärleri içiňizden insaplığınız ýokmy, görüňiz ýokmy şu halkyň şu derejeye ýetmegine? Newjeli şu dereje ýigrenç şuam içiňizde gahar gazap. Çykyň maňa men aýtmaýan o. Wallahi bir ýerden eşitmersiňiz adyňyz çykmaýar hiç ýerden. Türkiýede ýöne kömek uradan wagtyňyz watandaşlar öz adyňyzdan uratmaň. Yani IBAN bersemem başka birinin adını uğradım. Doğru değil mi?
Doğru diýin ana. Daşa ýurtda bolsam, köçeden geçip barýana-da şu puly şuňa geçirdiýsen geçirip berýär, haýsy millete diýsen. Ova şekmeli. Mara kömü kimlere diýebilýän talip şu temada bir gadaýça o. Giň göräýmel o. Millioner, milliarder oglanlar eden o. Vatandaşlar. Sen ýaly, men ýaly Türkmenistana gitse üýü jaý bolmadyk adamlar kömek edýär o adamlar. Näme üçin bilýän Nuraga? Täze bir kösençlik gördük agam. Biz bölüşmäni bilýäs Nuraga, bular bölüşmäni bilen oklara. Ýeközler iýerler. Ýeközler iýen üçin hem türmede ýeközler çüýrä belýärler. O dünonlukda Zarin Ahtiamova barda bu da ayarlawanymyzy we Alişer Abdullah üçin köp iş etdi. Şoňa da $100 geçirip berdi. Geçirip beren illeşimiz Allah ýalkasyn, Allah razy bolsun senden. Amin. Men aýdyp oturjak gel nirden haýtynemeden ýöne Zarina da onumyzy köten ýanyny bilýän, çünki olam iki çağaly ortada birazajyk kötenip gör. Şunýaly mümkin bolsa diýdimde nomeryny uratdym da şoňa geçirdiýdim, geçirip berdi. We şo geçirip beren adamlar hem fizial, videolak daşar gurtda işläp kötenip beren adamlar edýär şunu. Ol Türkmenistanda milyonluk biznesler ýöräp duran adamlar eden o, bilen sagam. Bolmasa biz şolaryň bir şu hereketde boşant boşmany isleýäs bolun. Yok şolar yani, yok bilen sagam yok yani. Bolmasa kömek etjek bolsaňyz usuly ýoly ken. Biz bilmeýänem galyp bilýäs yani şo kömegiňizi, siziň edeniňizi. Şey diýip edip bilýäňiz eger çekinýän bolsaňyz. O çerez edaýmylar da näme ony. Ýöne bolýa. Biziňki aýtmak, siziňki etmek galanan maslahat vatandaşlar. Yani talip canımız yakýas inşallah ahlakymyz ýerine düşsün. İnşallah vatandaşlar kim şu ýolla ihlas edip ak ýüreginden halk üçin bir iş etýän bolsa Allah Taala şoňa ýardymjy bolsun. Allah Taala şonuň ýoluny açsyn. Ýüreginde ýerde öz ambisiýasy dälle, öz şahsy ambisiýasy dälle halk üçin wujdany bolan üçin edýän bolsa Allah Taala şoňa kömek etsin. Ýöne ýerde kimde kim ýüreginde başga mekirlik bar bolsa ya da pul üçin başga bir dünýewi bähbitler üçin edýän bolsa Allah Taala şonuň maksadyny ýerine ýetirmesin. Ýöne ýürekden ihlas edýän adamlar Allah Taala kömek etsin. Allah Taala bilýär görýär kimin ýürek bilen edýänligini. Hemme zady habar bar. Dogry dämi? Bola men şeýle doga etjek vatandaşlar. İçimize gıynasak da haramzadalar bar, bi gayratlar var, özüne pulu satan haramzadalar bar. Olaryň adyny tutmasam bellidir. Bir zat oturýarlar, krisaýarlar, zapis edýärler, garaşýarlar, bir zat diýsen bir şu nädip ýamanlap bilenkam. Siz wara 52 video çekin. Zat edin siziň maksadyňyza ýetip bilmersiňiz inşallah. Çünkü Allah Taala sprawiedliwdir. İnşallah görersiz. Pod koniec увидим. Hemme zat soňuna görer. Gülýän seneden belki şu wagt. Gülüm. Allah Taala aýtýar, şu wagt kafirler diýär, iman edenler üstüne gülýärler diýär. Ýöne kıyamet gününe iman edenler kafirlerin üstünden güljekdir diýär. Ol günem gelir inşallah. Biz sabırlıdırız. İnşallah. Fa inna ma'al usri yusra. Воистину за каждой тягостью наступает облегчение. Да, Dindileňe talipçi. Sağ olun. Sağ olun Nuraga, sağ olun vatandaşlar. Hagam. Gitmäken bizinden bir zat haýyş etjek vatandaşlara meniň aýtsaklaryma goşulursyňyz diýip umyt edýän hemmemiz dawai talipden bir zat haýyş edeliň. Şu 20 ýerine Türkmenwaşyň fakiriň ölen gününe bagyşlap bir öňde soňda aýdylmadyk bir maglumatly bir videojuk çekip ýene de bir 21 dekabr näme de bolsa ölen günü öň aýdylmadyk, öň eşitilmedik, başga da bir näme bar bolsa bir gysgaça bir 2 minutlyk bolsa bir video çekip bilermiň. Yani sen isteýäňiz vatandaşlar gollaýanmy? Gollaýan bolsaňyz goşmagy basyň, öňde soňda eşitilmedik maglumatlar bilen. Seredin vatandaşlar, men hökman video çekjekdir. Meniň seredin çekmeli videolarym. Birinjilik bilen Rossiya barda video çekmeli. Rossiya gitýän adamlaryň uruşak edilýändigi barda. Ola birinji video. İkincilik bilen humor oýunlary bardy. Üçüncü bilenim biz meýnäki şol polisiýaň, keň prokuror, häkimi bardy video çekmeli. 3 tane şu wagt video çekmeli men. İnşallah şu wagt material taýinlanyp otyr. Bilýärmi biz işläp otyr. Birinji video çekmaka, oň üstüne işlenilýär, zat edilýär, gerekli dälilleri aýrylýar. Bu ýöne oturup bir video çekilýän zatlar görýänsiňiz, videoň hemmesi çotkudyr. 10 balan 10 şey. Şoň üçin videoň üstünden bir adam däl, bir näçe adam işleýär vatandaşlar. Komanda da bilýäňizmi? Hemmemiz komanda bolup ihlas edýäs.
İnşallah Allah Teala ihlasımızı yerde koymaz. Şolar yalak. Benim Hökman elimden geldiğince videolarım çeken efirlerde sen koşuyorum. onu çekiversen o videolara karşılığımı da yok. Yani 20 yerin ertirderle bir unna hani bu Türkmen vaşin var ölün gününe bağışlanıp bir gıyskaça da olsa bir 2 minutluk 3 minutluk bir ön aydılmadık çünkü seyret ustayda koşmak adamlardan görüp oturuyorum. Adamların yüreğine nefse taki Türkmen aşağı olan saparlar ataşın yazfa olan bir sevgi var. Ki onun öldürülenliğini ananyalar. Indi şonu hemen öldürülen gün bağışlanıp bir halka yine käbir malumatlar yetirsek ki go olur mu ka diyen. Gördün İnşallah. geçen saparın Gurwan guly howsala düşüp öldürülen wardaki videonu çekdiň bir hepde geçmäke on gurna giden bolup o taýda onu ýatlansyran bolup o taýda nahar beren bolup o nahara möýdi beren o öz kizesinden çykaryp beren o telekeçilere etdirip ber onu. Onam şolar etdirip ber. Maşinlere arada sportsmenlere verdi. Arkada amın serpayı, kahraman arkada. Ey vatandaşlar, Allah bereket versin, köp bolsun men gynany olar edemok, görüpçilik edemok. Ýöne ol maşinleri Gurwan Guly Serdar öz aýlygyndan alyp berenok. Ol pullar halkymyzyň, döwletimiziň puly. Yani her birimizin hakkı var şu pulla düşünýänmi? Siz ola şey dip bir ulotýaňyz hamala Serdaryň özü. Ey Gurwan Guly wara, şol sadaka berse de wara, özüne meçidem gurýar şol. Meçit kurdurup otyr. Şo meçidem öz puluna dälle döwletiň tasabyny gurup otyr o. Siz näme diýäňiz o? Kalbasa zat kalyp ýören haramzada adam. Kalbasa. Ertir idinalar neme talip ertir idina azýada da paýlada tablet geçipsiňiz diýem idin alyp bilýärmi? Azýada da beren maşinlaryny. Yok, onu bilemem. Gyzlar batly alydmy, alydyp bir çyksa gyzlar batly oglar. Ally şoň maşinany. Tablet gatypdyr näme dipdir diýip. Inni ene de şey çekdir da bulardanam berip alanmaly diýýänam. Gerek ýalo. Bular halk buların hiç tadına mätäşler. Halka diňe erkinlik, azatlyk bersinler. Hak we hukuk bolsun Türkmenistanda başka hiç tat gerek ýal. Doğru näme vatandaşlar? Biz öz günümüzü görýäs vatandaşlar. Biz işşenýär adam. Bizim aýallarymyz hem işşenýär, erkeklerimiz hem bizim aýallarymyz mert. Hiç bir ýurtda bizim aýallarymyz ýalyk aýal maşgala ýok. Mert erkek ýalmasa aýtýan. 100% aýtýan şunu wara. Мы не собственность Бердымухамедовых, поэтому не молчите. Biz hiç kimin şahsi bir emligi däl vatandaşlar. İstendiği kimin bizi oynap zıngariyalık oyuncağım däl biz bilýärmi? Şahmatny doskada wara, oynarýar, insonlar ýawalyn içine oklaýar bilýärmi? Biz oyuncak däl vatandaşlar, biz adam. Biz şu dünyada bir sebäbimiz var, gelmeň sebäbi. Allah Taala bizi şu dünyada imtihan etmek üçin yaradypdyr. Yani bizim gaýdyşymyz Allah'dandır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani Allah'dan gelip Allah'dan gider. Bizi Gurwan Gulyň maşgalatyna hyzmat etmek üçin gelmedik şu dünyada. Ya da Türkmenistanyň diktator rejimine boyun bolmak üçin gelmedik. Biz erkin ve azat şekilde yer ýüzüne aýlanmaga hakkymyz var. Zimle Allah apşyrna. Hemme ýere gitmäge mümkinçiligimiz bar. Ýatdan çykarmam. Ýöne bular bizi ýurtdaşda da çykmany pähkelçik töretýärler. Pasportumuzy beren oklar, pasport aljak bolsaň ýurda gelýän. Gara vatandaşlar mene wara şun katere zarяжны diýmek wara energiýa ýaryp bar ýa bu. Her erek şeýle däl vatandaşlar arama bolýar şeýle. On belki Talip istiýetine ýöne adam diýilen zat bir dünýäden dünýä ýynenden soň Gurwan Gulyň kuýya Hitlerin kuýya bir zadyň däl adam Allah Taala sizi şu dünýäden dünýä ýyndiren bolsa sizi şu dünýäden dünýäň isleýän ýerine gezmäge, ýaşamaga, gedelen jetmäge hukugyňyz bolmaly o adamlar. Yani sizi bu dünýäni sizi diňe Türkmenistan bilen çäklendirip siziň dünýäňiz daraldyp oturýarlar bular wara. Sizin hemme zadyňyza daraldyp oturýar. Bir dünýä Allah Taala seni dünýäyi berdi. Türkmenistana bolan bilenem dünýäyi berdi seni. Siz bolun çykywan bilen zokun merkezi şu ýurtdan. Ömrüni bir gele daşaruda çykmandyr ki onam çykaran ok. Ho daşarudyň düzgünli pozu diýer ýaly sebäp ýok. Narušenje pravila diýer ýaly ýok. Öňe intak ömrüne bir gele çykmady. Gam goý bermän otyr we. Bir gele gidip geleni diňe şu ýurda gadagan etmeli bolsa bu tutuş dünýä gadagan edip otyr. Yani Türkiýeden depordyň baý bolsa sen Türkiýäge görmelär. Dubaýa, Russiýa, Hytaýa, Amerika, Ýewropa gidip bilmeli. Sen ýok bolly bizinkiler göni. Tappa dedik goýýarlar. Sen näme Türkiýeden depordyň wa diýip Dubaýda goýuran oklar, Ýewropada goýuran oklar.
Hiç çeyrek çıkmadık adamı Türkmenistan 1 yıllık deport ediyor. Ona näme diýen hat beripdirler. Nura, Çäklenlerine. özüm bilýäňizmi näme etdiýärler? Şu wagt erkek bilen ayal maşgala ýerde, äre hele bolsa, birini alkalýarlar, zoolojik ýalyk birini göberýärler. Ya yapor degilýän. Postaş. Çağa neçdim o. Bir çağa goýup gitdiýärmişin. 2 çagaty ära ýal gidip barýan bolsa bir çagasyny alyp galýa diýär o. Hawa geler ýalyk ýyzyňa. Bäh, näle bollay diýer watandaşlar. Öz ýurdumyzda zoolojik ekeni ýa. Atana! Ben ayal oğlum bak. O hem bir çağ görmedim. Похоже. Şamra. Nadar çürük ne? Aklapla ya. Nadar çürük yarana olsun. Çim çektin mi? Aşağıdan tutup yordu ya iyi biçip bilme nadar çürüğün. Nadar çürük o. Nadar çürük. O surat rekord diyor no. Ol aktığı bilen şeýdip duran çükünü kesirende şeýdip duran ara. Gatebet içinden geçenler ol suratlar ara. Nadar senin adın hemişe ýatlar nadar men. O görgülü oturmana gıyla çağırsa da kapın ağzına kahranada gıyla sumkasına qalya diye videodan soň talip. Ama talip onu umid edýän watandaşlarymyz birden goşmak barsaýany İnşallah. Çüfledip beräýdi ya. Çüfledip berdi ya. O videonun pozalara çüfledip bolan ogny. Bir çüfledýärdik watandaşlaryny çüfletmeýänem goýdurdyk ara. Çüfledime bilem de ogny. Virüs ýaýraýa goýuň çüflemäň. Şamra suwun birinji mikroýonuny otyrdy restoranda diýä. Vah! Men olan bolsadym Türkmenistanda Şamradyňmy, ýene görüňmi bir gawatlaşan bolsa birini alyp gitsem bolýar. Diýen ýok ýa. Hawa. Bolýan watandaşlar 21-nji dekabr Türkmen waşy atamyzyň ýatan ýeri ýagty bolsun, şonuň ruhuny nesip bolsa arçalyklara üýüşüp Türkmen waşymyzy ýatlalyň. Hawa. 21-nji dekabr bazar güni ýene Türkmen waşyny ýatdan çykarmaň. Şonu öldürdüler ýöne şu wagt oturanlar men size aýdaýyn. Hawa, watandaşlar. Men size ýene bir ýere aýtýan, seredin. Bizim en güýçli zadymyz şu wagtlyk şey doga dileglerimiz. Äder käbirleri gün etmezçilik eder. Ýöne erde wara biz ihlas bilen Allah Taala dilegetsek wara. Ondan maňa watandaşlar men düýün bir riwayet din ozat etdim. Bir ustazym bar men muallimim maňa uğratdy. Şu taýda diýe Ismiül Azam Allah Taalanyň atlarynyň biri. Ya Hayyu ya Kayyum. Yani bir adamın rahmeti bar bolsa merhemeti ýüreginde adama karşı merhemeti, hayvanlara karşı ol adam şu dogany okusa Allah Taala hükman. Şoňa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýipdir. Allah Taalanyň gizlin bolan atlarından biri diýipdir şol. Ve şol doga bilen adam Allah Taala şol at bilen Allah Taala dilegese Allah Taala hükmanam jogam berjekdir diýär. Men şu wagt hemme zat edýän elimden barmy. Şu wagt gelýän zady şul ulanýan men şunu. Ve size aýtýanym şular wara dogan garyndaşlaryna. Şeýle bir doga edin watandaşlar. Şol dogan garyndaşlary hiç baht tapmasın bu durmuşda. Sebebi bular var vatandaşlar sizin hakkınızı iydiler. Gülüp yaşamasınlar. Bilýärmi giden yerine gamly bolup kessinler. Tagam Şamrada seredende maňa aýdyp berýärler de ýanyna kolunur. Oturýar bolýan ýüzi garraň itin ýüzi bolýar. Bilýärmi piştat bu lezzet alyp bilen ok dünýäde. Şolar ýaly ýüzi bar diýär. Stary pёс diýär. Ýüzi ýok lezzet alyp bilen ok durmuşda. Sebebi haram pulla vatandaşlar. Haram pullu Allah Taala aýtdy Kur'anda. Hiç açan hiç bir adam hayır tapmaýar haramdan. Yani Allah Taalanyň sözüne inanman bular ogurlyk etdiler, zar etdiler, pikir etdiler, baht taparlar. Ýok watandaşlar inanyň. Olaryň durmuşlary siziň pikir edişiňiz ýalyk, olar ýalyk tagamly zatly däl. Eğer Allah Taala bir adamdan rahatçylygyny alsa ýüreginden ol milliarder bolsun, zat bolsun. Näme meniň milyony milliardym ýok. Ýöne Allah'ın diçen men şeýle bir bahtly, şeýle bir arkyn erkin ýaşaýan hiç dadı pikir edemok. Bilýän, rızky berýän Allah. Allah Taala meni hor etmez. Men din Allah'dan dilýän. Yo man, be careful bro. Stupid. Papim derdiler haramlada. Şolar ýalyk watandaşlar. Yani hemme zat Allah Taalanyň eline.
Ýöne biz Allah Taala'dan şulary ýok etmek üçin biziň elimiz bilen doga dilek etmeli. Giýje günnüz. Özünem hereket etmeli. Bu diýmek däldir oturup telefonna ay diňe doga dilek etmek. Ýok, hereket etmeli vatandaşlar. Aşaktan nämeler edip bilýän. Pikirlen. Yani her adamın bir ukuyuply bir zady bar, oňurup bilýän zady bar. Seniň oňurup bilýän zadyň bar. Meniň meselem men video çekip bilýän, gurrun edip bilýän Nuraga ykdysadyýetden gowy başlyk. Her kimin gowy oňurýan bir işi bar. Şoňa görä bir hereket etmeli. Men näme goşup bilerim. Bolly inşallah her kimin göwüne görä Allah Taala berer. Yani insanyna näme diýär her bir adamyň amaly niýetine görädir diýär. Niýetimizi gowy saklaýyn vatandaşlar. Diňe doga dilek etmek bilen ayağımıza getirip berjek bolsa diýip onu bizi agaççaly bir ýerik sabitlap goýardy. Yani bir ýerde durduk. Peygamberlere de meselem Nuraga, Musa aleyhisselama näme diýdi? Firavunun öňüne çykanyna aksaňy zıň diýdi. Dor dämi şo taýda? Ol aňyrdaky azatlar bardy. Doga etýänler, azatlar, kaldunlar da indi, sihir edýänler. Şolar näme etdiler? Yılan öwrüli dor dämi posuklary Musa aleyhisselam. Onda näme etdi? Allah Taala Musa'ya etdi. Ya Musa, tayaňy zıň diýdi. Musa aleyhisselam tayagyny zıňdy bolyn, o tayak näme ulokan bir yılan öwrüli, ol yılan näme etdi? Olaryň yılanlaryny ýedi. Çeýnedi. Olar näme etdiler aňyrdaky o kaldunlar, sihirler. Olar şokda bollar. Mısır'ın en uly sihirbazlary. Göni Musa biz senin Allah'ına iman etýäsidi. Firavunam näme diýdi? Ey diýär, men sizin Hudaýyňyz diýär, men size näde ruhsat bermäkäm siz iman etýäňiz diýse, ol diýär, ya Musa diýär, senin Allah'ın Allah bağışlayıcı mı diýär? Olum diýär, Allah Taala hemme zady bağışlayandır diýär. Ondan soň Allah Taala näme etdi? Şolaryň towbasyny kabul etdi. Olar diýdiler, eğerde bizi Allah bağışlasyn, bir janymyzy alsaňam bize biliren ok diýdiler. Towba etdiler. Yani mucize görendikleri üçin. Biz bolsa şu wagt mucize hükmüne Kur'an-ı Kerim bar vatandaşlar 1400 ýyla piçtat ütkemedi. Şo taýda ýazylan zatlar Allah Taalanyň kelamy hükmüne bize iňni. Yani şu zatlar okan birazcık halkyňyza rehmimiz gelsin. Biri-birimize söýleň başka aýtmandat ýok. Şu ne aýtşam bilemem. Aýtsaň aýdy bermeli. Hakykatly. Baba yani sağ ol minnettar sebäp gerek. Allah can maksadymyza ýetirsin. Diňe doga dilek etmeler fiziki hereket etmeli. Haçanda ikisi ut goşanna şonda netije berýär. Allah. Ruhady bilen inşallah dawa şoň üçin vatandaşlar diňe doga dilek edip ýatmagan dogurda diňe görüşüp Allah'dan dilemen hareket etmegem doğru değil. İkisi bilelikde olmalı Allah'tan inşallah. Vatandaşlar men Müslüman bolanyma buýsanýan, şu dimiň insonga çenli Allah Taala maňa İslam'a aýtmana mümkinçilik bersin. Şu dilim aýlansyn bolly, men tapawdy ýok. Kim maňa näme diýselerem, maňa istendik zat diýsin, ýöne men halkymyň Müslümanlygyny bilip adamlaryň İslam'a çagyrýan we inşallah kapırlar näçe azap etselerem içleri yanıma oturýar, görýändirler şu wagt kapırlyň jany ýanyp barýar. Ýöne bular bilýärmi näle kapırlar? Haçan İslam barada, din barada gurrun etýän bolyn içindäki şeytanlar bular dürtýär. Janygyp barýar, janlary ýanýar. Ýöne men aýtjak. Soňra şeň aýtjak çünki la galibe illallah. Başka aýtjak zadym ýok. Sağ olun vatandaşlar. Тариф, спасибо вам большое за эфир, вы молодцы. Спасибо. Я горжусь вами. Спасибо. Пусть Аллах сделает нас лучше. Поистину Аллах милосерден и милостив ко своим рабам. Будем работать, будем бороться, не останавливаемся. Вся жизнь борьба. Кто не борется, тот не побеждает. До свидания. Вот именно что. Всем удачи желаю. Все, до свидания. Всех благ желаю. Спокойной ночи. Саулам. Спокойной ночи. Давайте. Menem sözümün ahirine aýtsam, yani vatandaşlar şu Türkmenistan'na bular ýarak zalimliň öňe ötmeginde şeytanyň amry bolken hakykatdan hem adamlar şeytanlaşdy. Adamlar erwetleşdi. Biz şoň üçin bildiň adam zat bilen hem görüşemiz ok. Bir iblisin çağalary, iblisin o İblise uyanlar bilen hem görüşýär. Şoň üçin bize garşy her hile oýunlar esedýändirler.
Çünkü bular bu adam bolsa-da bular ýaly bolmaýardylar. Şeytany bular ýaly dinlemeýärdiler. Aýdy oturan ha, yani inni ayarlı onu diýär, yeni bir ayal bilen söýüşip gör diýär. Yani gözüňize getirin bolýan zatlary ki bu azgynçylykdyr yani. Adamları öldürdüler, islan etdiler. Süleyman Tursunbaýew'da biz gözümizi açdyk. Men 2021-de Süleyman Tursunbaýew neresede gözüm açdym yani. Şu an 2025-nji ýyla çen onun berdi birden ölüm boldy we bulan hemmesem hökümetiň eli var. Aydınlanmadyň içinde. Ente bular bilýänimiz biram, bilmeýänimiz nämeler var. Demek bular şeytanlaşdylar, vatandaşlar gaterwet. Yani şeytan dinler. Buların Käbä gidenlerine seretmeň, bulan namaz okanlaryna seretmeň. Bular näme üçin eger şeýle bolsa, öz içindäki namaz okap ýören bolsa, bolýa Allah kabul etsin. Näme üçin onu dudurňok, dudurjak bolaňok, öz içiňizdekiler dudurjak bolaňok. Olara da garşylyk görüşýän ýok. Onun näme bular? Biz şoň üçin biz hakikatdan hem şeytanlar bilen görüşýäs. Şoň üçin hem işimizden satdal. Olar gaty wyjdansız. Yani şeytan bar ki wyjdansız. Eline düşen adamyny turmada urup ýençmek diýmek. Sen oň diňe azatlygyny almaly elinden. Bular onu urýarlar, ýençýärler, aş saklaýarlar. Seret diýem näçe jeza bolup gitdi. Azatlygyny alýarlar. Ondan soň mertebesini peselgiýärler, 5 boldy. Sanan watandaşlar şunu ýala edip. Sanan. Yani olar aslına seretsen kanun boýunça diň azatlygyny elinden almaly. Bular onu kemsitmek, urmak, ýençmek, gıynamak, horlamak, o kimsinin çağasyny getirip çağasynyň gözüniň öňünde kakasyny görkezip diýär, näme bolmasa şeýler, beýder sip diýär. Eýdip sene yani, haýsy eýsiz bara, wagşylyk o bular. Şoň üçin biz size garşy görüşýäs. Siz perişteden gelen bolsaňyz, yani periştelere uýan bolsaňyz ýa-da o görkezişiňiz ýaly Käbä gidip dowa dile geden adamlar bolsaňyz, bular ýazatlary ýol bererdiňizmi? Ha? Näme üçin men daşar ýurtdan, Ýewropadan, Amerikadan görýässänim, siz görüňiz o bu zatlary? Özüňiz hökümetiň başynda bolup görýäňiz, prekrasny görýäňiz. Siz şeytanlara gulluk edýäňiz, siz iblisten bolan çağalar, siz başga iş adamlar. Sizler diňe bedeniňizi, ruhuňyzy şolary satypsyňyz. 5 manat pully. Dünýäňizi, ahiretiňize çalışdyňyz siz. 5 manat pulo. Şoň üçin hem siz bilen görüşýäs inşallah. Hawa. Allah Salamu aleykum. Razı bolsun. Doğray Dünýämizde diýen. bolanlara. Aplaudismenti. Doğray diýen ura. Hawa. Sağ ol minnettar. Yani Allah da bizim yanımızda bolanlarım yalkasın. Allah zan şu yollu görüşüp şu yollu zalimlere karşı ayağınıza daş devenem olsa Allah zan ahiretinize kefaret olsun. Her birinizin yani başarmaz ol netice Allah'ın işi bizim işimiz görüşmek şeyle de. İnhanetip bota 21. dekabrada çağırış ettim. Yeni görül vakalı netip olsa yani bu 21. dekabrda barda etmeňiz islam ok. Ýöne üýşüň watandaşlar. Prosto üýşüň. Barda etmeňiz islam ok. Prosto eşiňi normalja giyindiň, gitdiň, gedelen jetdiň, ýylyňa öýüňe geldin. Prosto saat 12 bilen 9 aralykda merkezi ýol kolarynyň töwereğinde adamlaryň gedelen jedýänleriň tagam bu çağırışymy eşden gorkoklar gelmeýär ýörüýdi. Bize diýerler ki şeýle de her gün otayk adamlar baryp dura diýär. Gorkoklar batagam barmaýar ýa-da görüşesi gelmeýän ýa-da şu zatlar hemme zat bolýar maňa diýip oturanlar barmaýar. Diýme onu watandaşlar bu näme görkezýär? Bu biziň sinagdan geçip bilmeýänimiz görkezýär. Eger biz barmasak, gorksak, onu diýmek biz müňdülmede razy diýmek bolýar bi. Yani özüňizden göz ýetirin. Men Türkmenistanda bolsam, ýörüýte göz gezdirmek üçin aýlanardım ki, näme hepden bazar uny seniň zatdan habarsyz bolup gezilenje çykmada hukum var. Ki habarly bolma. Bu zatlar yani täzeliň öňü syrasy 20 bazar uny yani hepden içi bolsa başga urrum. Şoň üçin görüň watandaşlar, özüňizden göz ýetirin. Soňam bize günah atmaň. Näme üçin Nuranly, Talip, siz bir zatlar başarmadyňyz ýa-da
häzirki nesille, ýaş nesile de diýen. Z nesili bar, iň soňky nesil. Size de diýen. Soň bizi güne atmaň. Biz çağırşlarymyzy edip oturýarys. Goşulmasaňyz biz nädeli? Biz siziň eliňizi baglap bilmerse, zor bilen çykaryp bilmerse bara. Ondan soň güne bizden gidýär watandaşlar. Ýani biz nädeli? Biz düşündirdik, sagatlarymyzy aýyrdyk, ömrümizi giderdik belki. Bir giden oğlanlar türmäge girdiýän ha siziň üçin. Alişer Abdullah, Farhat Görgürlüğünü öldürdüler. O kimine diýilýänem öldüripdirler. Merdan Muhammed Bey. Beýleki oğlanlar var, Murat Düşenov dawy, olar ona içeride enidem. Prosto ýöne hakyny talap eden üçin ýatyr şol oğlan. Prosto hakyny talap etdi ýani. O nähil ýurt bolýar ki hakyny talap etmek gadagan. O nähil ýurda ýol hakyny talap etmek gadagan. Yani Allah Taala biz Türkmeni belki doglandyrs. Türkmen bolup doglandyrs. Ýöne Allah Taala bizi hiç açan diňe Türkmenistanyň çägi bilen çäklendirmendir watandaşlar. Dünýe giňiş Türkmenistanyň. Tak što şoňa görä ýaşaň. Janyňyz sag bolsun onno, netip bolsa dogry netije çykararsyňyz diýip umyt edýän. Ýa-wa. O beklemek lazım değil Nura. O garaşandan tolk yok. Sebebi ağaç var ya ağaç. Ağaç küçücük wagty onu yolmak ansat. Ol garaş versen ay borla erti 20 ýerine 26-njy ýyl diýip garaşdyň zaman ol ağaç tohumlap ul olup uşu ağaç konkretni ağaç bolup gidýär onu goparmak kıyım bolýar. Garaşdyň zaman ağaç tohumlap Duk bolanok. Yani ek bolanok da duk bolýar. Ağaç ýaşka egilýär watandaşlar ki belli bir ýaşdan geçen döwülýär, ol egilen nokta. Şoň üçin şu wagtdan biz sizi halat etjek bolýas. Gurban Gulistanyň propagandasyndan, yalan politikasyndan, allawçy siýasatyndan. Janyňyz sag bolsun ýene-de diňleseňizem, diňlemeseňizem. Hemmeňizden Allah ýalkasyn. Aýtjak goýjak zatlaryňyz bar bolsa diňläp bilen, soňam efir ýapmakçy watandaşlar. Öňe can watanım Türkmenistan. Hawa. Bolýanly watandaşlar, janyňyz sag bolsun, minnetdar gelindiň. Neyse, ýaşy, sag ol. Bolýar. Sağlıklı, asuda, baraka Türkmenistan'da görüşürüz. Hawa, sag bolun, minnetdar. Allah can, men hakiki musulman hükmünü özümi isleyen zadymy size de isledim. Şoň üçinem görüşdim. Ine men daşary urtlaryň demokratiýasyny gördüm, adalatyny gördüm we şonu göremden soň özüme şeýle hoş ýakdy şo zat. Şo adam size isleýänim üçinem şolar ýaly çağırşlar edip Türkmenistanyň has demokratik, has erkin, adalatly ýurt bolmagyny isleýän. Bir adaty musulman hükmünü eger diýe bir musulman özüni isleýän zadyny başgasy üçinem islemese ol hakiki musulman bolup bilmez diýe. Kimin neyse mağaraya Türkmenistan'daki doğunçluğumuzda hakkın talep edip bilen zor. Bir zat dava edip bilen zor. Yani yaşayışamengden o köçölörüňiz batkı, çukur. Şu zatlaryň hemmet hökümetin alňyşydygyna gözüm ýetirip men size şu zatlary görüň görmegi maksat edindim. Innem şu zatlaryň netijesinde de sizleri çağırış edýär. Sizleri şolary ýaly protest meeting etmege çağırış edýär. Eger şu protest meeting peýdasyz bolsa da menem size şunu çağırış etmezdim watandaşlar. Siz haçanla adadyk bolsaňyz bir zady ütgetmersiňiz, ýöne köplük bolsak bir zady ütgedip bilersiz. Netip bolsa bu çağırışda belki köplük bolar. Başarmasak ziyan ýok, indike çağırışda köplük bolar. Çağırışlar dowam eder. Hani göreliň o bu taýda gorkoralar. Her adım bir adım. Her adım bir adım. Owa.
et bolýarmy bilesimiz gelýär, bilmä hakymyz bar. Ýurtda bolmaly şu zat. Men nähili ýurtda ýaşaýanlygymy bilmeli. Siyasi parçalar bolsun, doğrular, yanlışlar televizorlarda jedel edilsin, gowurumlar edilsin, erwetlerim bolsun, tankitlerim bolsun, isleýär. Awa. Gelip şutaýda fake we atlar bilen ýüzümüz gizläp dälle, ýüzümüz açyp goý türkmen halkynyň içindäki talantly ýigitlerimiz, gyzlarymyz tanalsyn, ökdügürleýänlerimiz tanalsyn. Bolar siyasi partiýa açsyn, meclise girsin. Ey, soňuna plan bir gyz çykyp duray, ýamany malades gürleýär aýdysyň, ýa plan bir oğlan çykyp duray, ýaman gürleýär aýdysyň. Ana şol diňe demokratiýada bolup bilýär watandaşlar. Häzir ýok o zatlara ýol berilýär. O bir tanjak okuwçy gyz bar, Russiýadan çykyş eden bir gyz YouTube kanalda näme üçin pullarymyzy geçirip bereňizok diýip talap edýär. Görýärmi? Ana şunýa zatlar döremegini isleýär. Ýurtda bolsa ana onuň öňe gidersiz. Ana şonu biz Gowy bolsa çıkarmış ol gyz. Gowy bolsa çıkarmydy? ya конечно çıkmazdy yani hemme zat normal bolsa, hemme zat ýerine bolsa, men de pulum näme üçin geçirem? Men senden ne kart soram, owa diýe. Men senden ya kart ber diýemok diýe. Meniň ejemiň, kakamyň maňa geçirip berdiň puluny sen näme üçin geçirip bereňok diýe. A özlerim Gowy bolsa şeýde oturmak näme gerek? Kime näme gerek gowy bolsa şeýde oturmak? Napilmeýär. Baham işte Türkmenistan we Türkmen halky, milleti, diňe biziň elimizde. şol çağalaryň geljekde şolar ýalak adamlaryň siýasatda, hökümetde bolup halkyň derdini diňläp dursa, ana biz şonu ey Türkmenistan ki arzyň aýdara ýeri ýok watandaşlar. Şu iň gorkulu ýerim şol. Arzyň aýdara ýeri ýok. Ne adalet ministrligi, ne prokuror, ne kazy ba. Hiç kim ýok o arzyň aýdara. Ana bu müslimler eseňiň ölüp gitdiğini aýdara yer tapman. Ahir soň paltasy daşa degip biziň efirlere gelip aýdyp ölüp gitdi ýani. Aýdara ýeri ýok görgüliň. Arzyny oňa barýan, muňa ýazýan, prezidente ýazdym diýdi, muňa ýazdym diýdi. Hiçsinden netije tapmady ýani. Şoň üçin gelin şu ýagda üýtgödeliň 21-nji dekabrda. Gelin 22-nji dekabrda başga häkimiýet bolsun, gelin başga adamlar bolsun. Halkyny söýýän watansöýür adam menem saýlaman. Menem saýlap oturman watandaşlar. Goý halkyň içinden adekwatly adamlar saýlalyň, goý saýlaw uçastyklaryna soraw jogap edeliň. Näme üçin öňdäki geplerde halkam dymy oturup gaýdýar. Soraw bereliň, soralyň. Bu barada näme pikir edýäň? Bu barada näme düşünjäň bar? Doğru vatandaşlar. Yani gelin adaletli bolalım. Bolar aýynda bir halkymyzyň içinde bir halkyny söýýän, watansöýür adamlar. Şolaryň öňüni açalyň, şolara ýol bereliň. Zalimlara garşy bilelikde görüşeliň. Dogry ýalana ýa-da ýalan diýeliň ýani. Bolun haçan açyndy beýdip gözümizi ýumup oturmaly hemme zady. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Hawa. Men ýaly araňyzda umytdan düşenňizem bar. Menem käwat umytdan düşýän ýöne hawa görül wakaly. Bir gün miwe berer diýip umyt edýäs. Çünki biz de ihlas etdik ýani. İhlas bilen ağlasan diye sokar gözden yaş çıkar diýipdirler. Biz ihlas barına etdik vatandaşlar. Indi bilemok başka näme etmeli. Hawa. Borun vatandaşlar emmeňize minnet Edip durmaly Nur aga. Sebäbi öňün bir waka bar, rowaýat mı näme? Ol çopan çolugyny taşlap gitipdir ha, goýlara seret diýip. Olam lojna trivoga diýdi. Vay möjek geldi dat bidat yetin diýip. Gelse möjek wam zat wamy. Ay bir kizek şeyip aldapdyr, çağırıpdyr, gelipdirler. Onun hakykatlyny möjek gelini, vay möjek geldi diýse hiç gaýsy gelmendir da o. Goýlar da alak gitipdir. Şoň üçin çağır berin, 20 ýylyna çağırın, 30 ýylyna çağırın. Ahir bir gün çıkarlar. Ahir bir gün möjek gelerem diýen we dağlak giderim diýen. Hawa, bolýa. O käýirleri bizi şataýdaky hojaglar bizi meňdetjek bolýarlar. Kömek welin zat diýip.
Biz aslında o möjük biz aňar gapdarlan gelip oturan bolan olam habary ýok o zatlardan. Yo. Ya biz möjük bolmasak gorksadyk, towuk bolsadyk bu ýola çykmazdyk bara. Bolýa watandaşlar, janyňyz sag bolsun onno, salykda görüşelim, hemmeňize minnettar. 21 dekabrda arçalyklarda toy bellemäge çagyrýan hemmeňize. Sag bolun, salykda görüşelim watandaşlar. Sag bolun. Sag bolun.